Salam mähriban doganlar. Giç ýaşy eziz ildeşler, gadyrdan tomaşaçylar. Hak Bileleşiginiň, şeýle-de Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa Platformasynyň Türkmenim kanalynyň nobatdaky göni ýaýlymyna başlaýas. Bu günki göni ýaýlymymyzy biz Dünýä türkmenleriniň arasynda Türkmenistanda gepleşilýän türkmençeden başga Türkiýede gepleşilýän türkçe we şoňa ýakyn şiwelerde, dialektlerde gepleýän dünýä türkmenleriniň arasynda ilat taýdan has köp türkmeni emele getirýän doganlarymyz üçin niýetledik. Şoň üçin bu günki göni ýaýlymy biz türkçe alyp barmak isleýäris. Sebäbi gelip gowuşýan soraglaryň, şu temadaky haýyşlaň 90% gowragy şu türkiýe türkçesinde türkçe we şoňa meňzeş dialektlerdäki berilýän sowallar. Şonuň üçin hem aýyplaşmaň, eger Türkmenistanda, Owganystanyň demirgazygynda, Türkmensährada gepleşilýän, şu wagt gepläp oturan türkmençämizde-de sorag bolsa, gyzyklanylýan bir zat bolsa, Bakyň işi-güýji azalyp goşuljak diýse, onda biz türkmençe-de dowam edip bilýäs, türkmençe-de goşup bilýäs. Evet, sayın seyirciler, girişimizi Türkmenistanda resmi olarak konuşulan türkmen türkçesi ile veya türkmence ile yaptık. İyi geceler, hepinize merhabalar. Bugünkü konu Turan, Turan kuruluyor söylemleriyle ilgili dünya Türkmenlerinin görüşleri, onların ilgilendikleri sorular, tarihi ve güncel bilgiler. Ondan dolayı girişimizi Türkmence yaptık. Çünkü bizim bu kanalımız Hak Bileleşigi yani Hak Birligi diye bir platform, blok var. İnsan hakları, demokrasi, özgürlük konusunda mücadele veren, faaliyet gösteren çeşitli eylemcilerin, eylemcilerin gruplarının veya sürgünde kurulmuş çeşitli kuruluşların, partilerin, örgütlerin bir araya gelip kurduğu, oluşturduğu bir birlik. Ondan dolayı da Hak Bileleşigi diye isim konuluyor Türkmence. Hak birligi yani hak, hakikatla ilgili. Hakikat, halallik, helallik, adalet, temizlik gibi açılımları var. Onu siz kanalymyzda görebilirsiniz veya ayrıca da açıklayabiliriz. Çünkü konudan çıkmak istemiyorum şimdi. Bilindiği üzere Sovetler Birligi dağıldıktan sonra çok moda oldu bu Türk Birliği, ondan sonra Turan, Türk Dünyası gibi kelimeler bayağı bir yaygınlaştı. Belli bir kesim bunu benimsedi. Türkiye'de diyorum. Türkiye dışında e, Azerbaycan'da biraz bu konularla e, ilgi duyuluyor. Bunun dışında Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan'da hiç yok. E, ve diğer Türk Cumhuriyetlerinde bu konularla ilgili yani e, Turan, Türk Birliği, Türk Konseyi, Türk Geneşi, Keneşi artık veya Türk örgütü, kuruluşu ne derseniz deyin ismine bununla ilgili kimsenin yakından uzaktan ilgisi alakası yok. Şimdi bilindiği üzere İstanbul'da de, demokrasi adası dedikleri e, adada bildiğim kadarıyla bu Adnan Menderes'in asıldığı bir ada. Ondan dolayı Adnan, Adnan Menderes'i sevenler, onların fanatiği olanlar e, orayı demokrasi adası olarak adlandırdı. Yani. Güýä Adnan Menderes herhalde demokrasi için asyldy gibi böyle bir garip bir şey var. Algı yönetimi operasyonu. Bir algı denemesi diyelim buna. Aslında çok başarısız ve çok gülünç, komik. Şimdi Türkiye'deki tanıdıklar biliyorsunuz ben aslen Türkmenistanlıyım ama ben Türkiye'de büyüdüm. Burada bir antiparantez açmak istiyorum. Kendimle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Ee, bazı tartışmalara e, meydan vermemek için Türkiye'de benim e, büyüdüğüm, beni yetiştiren kimseler gerçek anlamda Türk birliğine, Türkçülüğe gönül vermiş, sadece gönül vermiş değil, bedel ödemiş kimseler idi. Hapishanelerde yatmış, işkenceler görmüş kimselerdi. Dolayısıyla e, ben bir Türkmenistan vatandaşı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak henüz üniversite okumadan, üniversite hayatına geçiş yapmadan Türkiye'ye gelir gelmez benim ilk tanıştığım, ilk kaynaştığım konu Türk Birliği, Türkçülük, ülkücülük, daha çok Türkçülük, ülkücülük de var ama Turan Türk Birliği üzerine, Türk dünyası üzerine çeşitli bilimsel araştırmalar yapmış, çeşitli e, faaliyetlerde bulunmuş değişik Türk dilli toplulukların, toplumların, ülkelerin değişik bölgelerine kimselerle ben sürekli temas halindeydim. Tabi Tömer'i bitirdikten sonra Ankara merkezli Türk Dünyası Gençleri Mahtumkulu Yayın Birliği'nde Mahtumkulu Divanı dergisi diye iki ayda bir yayınlanan dergiyle ilgili çalışmalara başladık. Onun dışında herkesin bildiği Türkiye'de Türkmenler dendiğinde Türkmen davası, Türkmencilik dendiğinde ilk akla gelen isim olan kendisi Karamanlı, bir tarafı Teke, bir tarafı Salur Türkmenlerinden olan Salahattin Baysal ağabeyimiz sayesinde biz piştik, yetiştik. Türkçülük, Türk dünyası, Türkmenlik, Türkmencilik, dünya Türkmenleri konusunda. Dolayısıyla e, bizim temelimiz o kadar sağlam olduğu için yani bizim bu davadan cayma şansımız yok. Veya bizim bu davayla ilgili bir e, yani cahillik yapacak bir gevşek yerimiz de yok, bir açığımız da yok yani. Dolayısıyla niye konuya girmeden bunu açıklıyorum? Bazı vatandaşlar tanımıyorlar. E, hemen diyorlar ki işte seni kınıyorum. Diyorum ki yani konuşuyoruz kendi aramızda. Video konferans veya yazışma veya sesli olarak. Ya devlet diyor sen ne diyorsun? Turan kuruldu galiba diyor. Kuruldu ne güzel oldu şöyle oldu böyle oldu. Ben de diyorum ki e, ya diyorum mankurtlarla e, Turan nasıl kuruluyor? Nasıl ya diyor. Nasıl mankurt diyor. İşte Cumhurbaşkanları geldi diyor. Sizin de Türkmenistan'da Cumhurbaşkanı sonunda diyor katıldı diyor onu ikna etti falan. Yani bu bu kadar basit, bu kadar komik, yani bu kadar mı cahilce e, yürütülen milletin kafasına dayatılan bir algı operasyonu. Şimdi tamam Türkmenistan iki dönemdir. Hem Niyazov zamanında. Siz çok seviyorsunuz Niyazov'u da. Niyazov'un aslında nasıl bir e, gaddar e, diktatör olduğundan haberiniz yok. Tabii Türkiye'deki birçoğu iş adamı güzel paralar kazandı. Belki Türkiye de oradan bir şeyler kazandı. Ama her şey para değil ki. Hani biz kardeştik? Bu mu kardeşlik yani? Türkmenistan'ın vatandaşlarını resmen insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş aptal ötesi aptal, gaddar, salak diktatörlerin keyfine bıraktınız. Niyazov zamanında ondan sonra da şimdi arkada dedikleri haramda Gurbanguly Berdimuhamedow insafına bıraktınız. Ben Türkiye'de bulunduğum sürece okuduğum zaman, okuduğum sırada, öğrencilik yıllarımda, gerek TRT'de çalıştığım zamanlar hep ben şunu dedim. Arkadaşlar, evet Türkiye'de demokrasi var. Türkiye'de özgürlük var gerçekten. Türkiye'de hayat, her şey çok güzel. İstediğiniz bilgilere istediğiniz şekilde ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz ideolojinin algı operasyonu için türettiği yayınlara ulaşabiliyorsunuz. Çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Sonunda kararı siz veriyorsunuz. Ama diğer Türk topluluklarına, diğer Türk cumhuriyetlerine böyle bir özgürlük, böyle bir imkan yok. Yok yani. Onu da bırakın. Şimdi birçoğu bu şimdi Turan kuruluyor, Turan kurdular, yok Türk Konseyi bilmem falan dediğiniz bu Türk Cumhuriyetlerinin veya Türkü Cumhuriyetlerin, Türk dilli halkların çoğunun yasalarında, kanunlarında Turan Pantürkizm deniyor yani. Yani Pantürkizm bir cinayet olarak kabul ediliyor. Yani devlete karşı bir cinayet suç olarak kabul ediliyor çoğunda. Yani Stalin zamanında nasılsa şu anda aynı şekilde kabul ediliyor. Türkmenistan'da da aynı şekilde. Çünkü biz öğrencilik yıllarımızda yılda 2 sefer giderdik tatile, memlekete. Her gittiğimizde oranın istihbarat çalışanları yediğimizi içtiğimizi burnumuzdan getirtirlerdi. Sorgularla. İşte siz ülkücülerle ilişkin varmış. Turancılarla, sen pantürkizmle ilgileniyormuşsun. Şöyleymişsin, böyleymişsin. Rahmetli Alparslan Türkeş'in resmini gösterirlerdi. Ülkücü hareketle ilgili resimler, videolar falan. Bunları tanıyor musun? Kimi tanıyorsun? Bunların amacı nedir? Türkmenistan'la ilgili ne düşünüyorlar? Size ne gibi kafa yıkama faaliyetleri yürütüyorlar gibi şeyler soruyorlardı. Halbuki böyle bir şey yok Türkiye'de. Türkiye'de ben yani hiçbir Türkçü grubun veya bir kişinin veya ülkücü grubun kafa yıkamayla ilgilendiğini hiç görmedim yani, uğraştım. Ama dini cemaatler bu işi fevkalade güzel yapıyor. Kafa yıkama işini. Dolayısıyla kafa yıkama işi Türkçülere, ülkücülere, Türk birliği, Türk dünyası ile ilgili uğraşan, hayal eden insanlara özgü, onlara mahsus bir durum değil. Burada bunu karıştırmamak lazım. Şimdi gelelim günümüzdeki duruma. Şimdi Demokrasi Adası'nda işte güya bu Türkmenistan'ın salak diktatörü Berdimuhamedov da gözlemci statüsüyle katılmışmış falan filan. İşte videolar, resimler falan hepsi tamamen algı. Yani tamamen aptalca algı denemesi. Amaç burada mankurt sürüsü yaratmak. Yani diktatörlerin oyuncağı olan bir mankurt sürüsü yaratmak. Ve bu mankurt sürüyü tarihle, tarihi gerçeklerle alakası olmayan belgesellerle şovinizm deniyor. Ya Toplumy mankurtlaşdyracaksan ýa dini kullanýorsun ýa-da şowinizmi ýagny aşyry milletçiligi kullanýorsun. Şimdi Türkiýedeki iktidar son günlerini saýýor. Türkiýe Cumhuriyetini darmadagyn etdi. Tüm Türkiýe Cumhuriyetiniň değerlerini aýaklar altyna aldy we şimdiki Türkiýeniň başynda bulunan watandaş-da diplomasyz bunak Gülbetdin Hikmetýaryň diziniň dibinde diz çökerek oturan, ýagny bir jahil ötesi bir jahile tapan bir watandaş bu gün Türkiýeniň ne ýazyk ki başynda we bu watandaş Türkiýeniň şimdiki Cumhurbaşkany Rejep Taýyp Erdogan ne dedi? Ben türkleri, ben türklügi dedi aýaklarymyň altyna aldym dedi. Sürekli türklüge, milli değerlere saldyrdy. Hakaret etdi. Açykdan hakaret etdi. Ama kimseniň kyly kypyrdamady. Ondan sonra Türkiýede Turany, Türk birligini, Türk dünýasini güýä savunuyor, ony istiyor gibi kendini gösteren bir partide kalkdy. Bu Cumhurbaşkanyna başda karşy çykarken sonra bunun kolunyň altyna girdi. Bunu hizmetine hizmetçisi oldy. Kurtaryjysy oldy, fedaisi oldy. Ýagny tamamen zytlyk bar burda, tamamen aptalja algy oýny bar burda. Şimdi Türkiýeden başlaýalym. Turan kuruldymy? Turan kurulabilirmi? Turanyň kurulma şansy barmy? Ýagny böyle bir şey olabilirmi? Böyle bir şey olmasy üçin gerçekden Turan nedir? Ne yapylmak isteniýor? Ýagny şu anda tamam Turan nedir? Buny çok kolaýlykla Google'dan öwrenebilirsiniz. Bu aýryntylara girmeyeceğim. Günümizdeki duruma gelelim. Şu anda bu mankurt diktatörler, Türk Türki Cumhuriyetler deýin, türk dilli konuşan toplulyklaryň, cumhuriyetleriň başyndaky bu mankurt diktatör başkanlar, devlet başkanlary, hükümet başkanlary ne yapmak istiyor? Yani bunların şu anda yapmak istediği ne aslında? Gerçek bir Türk birliği mi? Gerçek bir Turan'a gidiş mi? Şimdi İstanbul'da yapılan toplantıdan sonra çok önemli bir görevlendirme yapıldı Türkiye tarafından. Cahil, dangalak bir adam var. Binalı Yıldırım diye. Bu zamanında bakanlık falan da yaptı. Yüksek siyasi görevlerde de bulundu. Nasıl bulundu, nasıl oldu ben bilmiyorum ama yani bu Erdoğan'a çok vefalı olduğu için hani bir vefalı köpekler var ya ne derse yapar onun gibi birisi olduğu için Erdoğan için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de birlikte yolsuzluklar yaptıkları için beraberce beraber eşkıyalık yaptıkları için oradan güven kazanmış ve koltuğa bir adam lazımdı. Bir şekil lazımdı. Adamı geldiler, oturttular, görev verdiler. Bu adamı bir de bu Türk konseyine aksakal yaptılar. Aksakal kim, bu kim? Bu Binali Yıldırım denen adam tele, Türkiye'de televizyonlar gösterdi. Okul tahtasına kendi dilinde düzgün yazı yazamayan bir adam. Felaket. Yani Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu siyasi durum felaket ötesi. Yani Türkiye'de kendini çok iyi yetiştirmiş insanlara karşı resmen dalga geçiliyor. Böyle cahil, mankurt, kafasız, onun bunun hizmetine koşan, aynı zamanda hırsız kimselerle Türkiye'de devlet idare edilmeye çalışılıyor. Devlet sistemi değiştirildi. Parlamento sisteminden Cumhurbaşkanlığı, başkanlık sistemine geçildi. Neymiş? Prosedürleri azaltmak içinmiş. Şuymuş, buymuş falan. Şimdi de olmayan uçaklar, olmayan tanklar, olmayan yerli otomobiller, yerli bilmem uçan daireler, bilmem falan filan. Erdoğan'ın kuyruğunu kurtaracaklar ya. Şimdi bu siyasi gerçekler yaşanırken, yani ortam müsait değilken, siz en basit bir misal, örnek. Siz bir dizi çevirmek istiyorsunuz veya bir film yapmak istiyorsunuz, çekmek istiyorsunuz. Elbette ki yani usta oyuncuları almak istiyorsunuz. Usta oyuncuları göstermek istiyorsunuz. Neden? İşi çok iyi yapmaları için bir, iki, toplumun çabuk benimsemesi için. Ama bu şartların hiçbirisi yok şu anda. Şimdi Türkiye'nin durumu bu. Türkiye'nin durumu içler acısı siyasi olarak. Türkiye şu anda bu Turan, ondan sonra bu Türk Konseyi, Türk kuruluşu bilmem ne bunların hepsini dini kullandı. Kullandı, iktidara geldi. Bundan sonra iktidarda kalabilmek için milli konuları istismar ediyor. Şovenizm yapıyor kısacası. Yani şu andaki Türkiye'deki Turan, Türk Birliği, işte Türk devletleri bir araya geliyor falan filan gibi bu söylemlerin algı operasyonunun hepsinin tek amacı Erdoğan'ı kurtarmak operasyonu. Başka hiçbir şey değil. Şimdi diğer cumhuriyetlere bakıyoruz. Ben başkalarına hiçbir şey demeyeceğim. Ben sadece Türkmenistan, Türkmenistanlı olduğum için çok iyi bildiğim bir konuyla ilgili örnek vereceğim. Türkmenistan'da bağımsız Türkmenistan, günümüz Türkmenistan Cumhuriyeti aslında bağımsız olmadı. Sovyetler Birliği dağıldı. Herkes özerklik veya bağımsızlık ilan etti. Türkmenistan'ın başında bulunan Komünist Parti'nin yetkilisi olan Niyazov da son ana kadar bekledi umutla. Yani Ruslardan, Rusların denetiminden, yönetiminden çıkmamak için son ana kadar bekledi. Ama Ruslar dediler ki artık biz kendi başımızın çaremize, çaresine bakacağız. Biz önce bir Rusya'yı kurtarmamız lazım. Bu küflenmiş, paslanmış, yıkılmış bir Sovyetler Birliği çöplüğünden bir kurtulmamız lazım dediler. Önce kendimize geleceğiz, sonra bakarız dediler. Öyle olunca mecburen bağımsızlık ilan etmek zorunda kaldı Türkmenistan. Ve mecburiyetten bağımsızlık ilan edildi. Ve mecburiyetten de otomatik olarak Komünist Parti'nin başında bulunan yetkili otomatik olarak isim değişti. Türkmenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ydi. Türkmenistan devleti veya cumhuriyeti oldu. Güya bağımsız. Şekil değişti. Kıyafet değişti, bayrak değişti, devlet arması, simge değişti. Bu kadar ama kafa yapısı değişti mi? Değişmedi. Stalin'i Allah yerine, Tanrı yerine koyan adamlar bunlar. Rusya vazgeçti Stalincilikten. Stalin zulmünden, Stalin'in diktatörlük yöntemlerinden, işkence yöntemlerinden hepsinden vazgeçti. Ama Türkmenistan vazgeçmedi. Türkmenistan daha ileri boyutlara taşıdı. insanlyk taryhynda çok ender görülen işkence yöntemleri geliştirdi ve uyguluyor. Kime karşı? Kendi halkına karşı. Türkmen Türkmene işkence yapıyor. Türkmen Türkmeni öldürüyor. Türkmen Türkmene tecavüz ediyor. Türkmen Türkmeni kandırıyor. Bu şekilde. Şimdi Turan için ne lazım? Türk halklarının, Türk devletlerinin birliği için ne lazım? Her şeyden önce milli şuur lazım değil mi? Milli duygu lazım değil mi? Şimdi kendi halkını yok eden koronavirüs var. Koronavirüs var demek, kabullenmek Türkmenistan'da yasak. Onca insan ölüyor. Her aileden en az 2-3 kişi ölüyor. Türkmenbaşy diye gaz verdiğiniz adam Türkmenistan'daki tüm sağlık çalışanlarını işinden kovdu. Türkmenistan'da doğru düzgün doktor yok. Yok. Herkes parayla diploma satın alıyor. Ciddi hastalıklar, tedavileri bir kenara bırakın. Sıradan yani diyelim ki bir vatandaşın e, kansızlık sorunu var. Yani günümüzde kansızlık bir ciddi e, ölüm tehlikesi olan bir durum değil. Ama bunu bile tedavi edemeyecek zavallı parayla diploma satın alan doktorlar sürüsü var Türkmenistan'da. Yani hangi tarafından tut elinde kalır. Türkmenistan'ın şu anda nüfusunun %60 ile 70 oranındaki vatandaşları kısmı yurt dışında. Niye? Türkmenistan'da hapşırsan para vermek zorundasın. Rüşvet vermek zorundasın. Yani bu derece. Yani öyle olacak ki sen Türkmenistan'ın nefes alıyorsun. Oksijen kullanıyorsun Türkmenistan'ın diye yarın öbür gün senden para alacaklar. Sıradan bir işe gireceksen binlerce dolar rüşvet vermen lazım. Peki Türkmenistan'da maaşlar ne durumda? Devlet kuru, doların devlet kuru ayrı. Bir de gerçek hayattaki yani kara borsadaki durumu tamamen ayrı. Böyle de bir çelişki var. Ne yapıyor bu devletin başındaki halk düşmanları, diktatörlük elemanları? Doları devlet kurundan alıyorlar, halka da kara borsa kurundan satıyorlar ve aradan kendileri kazanıyorlar. Sıradan tren bileti alacaksan rüşvet vermek zorundasın. Uçak bileti alacaksan rüşvet vermek zorundasın. Böyle yani. Hiçbir kimse yurt dışına istediği gibi çıkamaz. Para vererek, rüşvet vererek çıkması lazım. Çıkartmıyorlar çoğunu zaten de. Ülke içine zaten giremez başka bir vatandaş. Turist olarak da gidemez. Göstermelik yurt dışından çağrılan vatandaşlar da belli yerlere götürülüyor. Yanında en az 2-3 kişi oluyor. Onu gözetliyor, gözlemliyor. Takip ediyor. KGB'nin, istihbaratın adamları. Bu şekilde. Ya kardeşim Türkmenistan'ın gerçeği bu. Yıllardır bu. Yani 91, 92'den beri bu şekilde Türkmenistan. Bitmiş vaziyette. Ama ne hikmetse Türkiye'deki vatandaşlara diyorum, diğer cumhuriyetlerdeki Vatandaşlar neyse. Ya onlar zaten komünizmden çıkmadı. Yani onlar daha Stalin mentalitesinden çıkamadı, kurtulamadı. Ama Türkiye'dekiler kardeşler sizin engeliniz yok ya. Siz mecbur değilsiniz ya. Hiçbir kısıtlama yok. İstediğiniz kaynağa, istediğiniz gerçeğe ulaşabiliyorsunuz. Ama bu durumda bile siz hala algı operasyonları, salakça böyle siyasi oyunlar, tuzaklar bunlarla meşgulsünüz ya. Şimdi gelelim Türk Konseyi olayına. Bu diktatörlük. Azerbaycan'daki vatandaş, Azerbaycan'ı yöneten Aliyev, İlham Aliyev. Diktatör ama hepsi diktatör bunların. Ama hiçbirisi Türkmenistan kadar berbat değil. İnanın Türkmenistan kadar berbat değil. Ama Türkiye'liler bu gerçeği kabul etmiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'de Türkmenistan'dan çok iyi nemalanan vatandaşlar var. Bu çok iyi nemalanan vatandaşlar da Türkmenistan'la ilgili gerçeklerin bilinmesini, söylenmesini istemiyorlar. Çok iyi hatırlıyorum. TRT'de çalışıyorum. Ee, bir e, dev, e, devlette önemli görevlerde, mevkilerde çalışan e, bürokrat dediğimiz devlet büyükleriyle bir ortamda oturuyoruz. İşte ben de Türkmenistanlı olunca sordular işte nasıl Türkmenistan şöyle böyle. Ben gerçekleri anlatıyorum. Kimsenin hoşuna gitmiyor. Bir kişi hariç. Ondan sonra tabii yani e, masal anlatmamı, yalan söylememi bekliyorlar ama ben yapamadım, yapmıyorum da. Ondan sonra bir tanesi dedi ki ya dedi Ahmet Çalık dedi nasıl dedi. Ahmet Çalık seviliyor mu Türkmenistan'da? Çok iyi işler yapıyor, çok fazla işler yapıyor falan. Ben de dedim ki bizde bir tabir var Türkmenlerde. Gözünde ok olsa o okla atıp öldürür. Yani o kadar nefret ediyor ki keşke gözünü gözü ok atabilse okla vurup gözünden atacağı gözüyle atacağı okla vurup öldürecek şekli böyle bir tabir var yani Türkmence'de. Yani aşırı derecede nefret ediyor anlamında bir deyim var. Dedim ki bu derecede. Ya dedi nasıl olur dedi. Ya ben anlattım. İşte orada nasıl işler dönüyor, orada nasıl ihaleler alınıyor, orada fiyatlar nasıl şişiriliyor, orada kara para nasıl aklanıyor, devletin, Türkmenistan'ın halkının parası orada nasıl çalınıyor, çarçur ediliyor, yurt dışına götürülüyor. Yalan dolan işler, talan işleri hepsini anlattım. Sonra bir tanesi dedi ki bu dedi sohbetten sonra dedi devlet seninle bir yere gidelim dedi. Tamam dedim. Konuşmalar bitti. Bu vatandaş beni aldı. İçişler Bakanlığı'na götürdü. İçişler Bakanlığı'nın hukuk daire başkanı Ahmet Çalık'ın ya Ahmet Çalık'ı seven mi diyeyim veya Ahmet Çalık'ın çıkarını koruyan veya Ahmet Çalık üzerinden yapılan işlerin çıkarını mı koruyor? Yani artık nasıl anlatırsan anlat. Gittik yanına vardık oturduk falan. Tanı, tanıttı beni. İşte tanıştık ettik. Dedi Ahmet Çalık'la ilgili dedi deminki sohbette anlattıklarını dedi. Şimdi dedi anlatsana buna dedi. Daire Başkanlığı. İçişleri Bakanlığı e, Hukuk Daire Başkanı, Hukuk İşleri Daire Başkanı. Şimdi ben de bir taraftan çekiniyorum, korkmuyorum da değil yani. Dedim ki yani şimdi bunlar Sıradan bir suçlamayla seni hapse atabilir, bir şey yapabilir veya oradan kaybolabilirsin yani. Oradan çıkmasan ne olacak? Senin oraya vardığını, ettiğini, oturduğunu kim bilecek? Sonra işte o sohbetteki kadar olmasa da dedim ki işte halk dedim sevmiyor. Neden sevmiyor? Çünkü dedim Türkmenistan'daki diktatörlük rejimini destekliyor. Onunla birlikte e, kara para aklıyor, para kaçırıyor, e, e, milleti köle gibi çalıştırıyor, devletin parasını birlikte çarçur ediyor. Bu şekilde bu şeyleri anlattım. Hoşuna gitmedi. Dinledi, dinledi. En sonunda dedi ki bu dedi konuştuğun şeyleri dedi ilk ve son konuşmuş ol dedi. Başka asla dedi hiçbir yerde dedi böyle şeyler dedi söyleme. Tamam mı koçum dedi. Ne diyeyim? Tamam dedim. Tamam söylemem dedim. Ve böyle. Yani çok medeni bir şekilde uyardılar. Dediler ki konuşma. Tamam dedim. Konuştum. Ondan sonra da konuşmadım değil de böyle hani onun tarafında olan, onu destekleyen devlet büyüklerinin bir arada olduğu bir ortamda değil ama bir gazeteci olarak e, bir vatanını milletini seven, hakikatin tarafında olan bir, bir eylemci olarak tabii ki gerçekleri anlatmaya devam ettim. Şimdi hal böyleyken bu insanlarla biz nasıl Türk Birliği kurabiliriz? Biz bu mankurtlarla nasıl bir Turan kurabiliriz? Şimdi gelelim e, günümüzdeki bu Turan propagandasının aslında ne olduğuna. Bu Türk Konseyi, Türk e, devlet ve hükümet başkanlarının e, buluşmaları, toplantıları gelelim bunların esas anlamına. Günümüzde Türkiye öncülüğünde bu çeşitli Türk cumhuriyetlerin, Türk dilli devletlerin, halkların yetkilileri, siyasi görevlileriyle bir araya gelip işte Turan kuruyoruz, Turan kuracağız, şöyle böyle adıyla yapılan algı operasyonunun, mankurtlaştırma operasyonunun e, esas adı bunun Avrasyacılık. Yanlış duymadınız. Avrasyacılık. Bu Avrasyacılığı kim icat etti? 1917 Rusya devriminde komünistler ihtilal yaptığında Çarlık Rusya yanlıları yani o zaman beyazlar, aklar ve kızıllar, kırmızılar, beyazlar ve kırmızılar vardı. Beyazlar padişah yanlıları, kırmızılar, kızıllar da e, komünist yanlılarıydı. Şimdi komünistler devrim yapınca Rusya'da padişah yanlıları yani Rusya'nın elit tabakası batıya göç etti. Batıya göçtü. Bunlar. Yani ülkeyi terk etti. Batıya göçtüler. Ama hiçbir zaman Çarlık Rusyasından kalan bu elit kesim Rusların elit kesimi hiçbir zaman Batı değerleriyle, Batı yaşantısıyla, Batı kültürüyle hiçbir zaman uyum sağlayamadılar. Hiçbir zaman kaynaşamadılar. Hal böyle olunca yeni bir ideoloji kendiliğinden döremiş oldu. Ortaya çıkmış oldu. Yeni bir ideoloji. Avrasyacılık. Avrasyacılık ideolojisi. Avrasyacılık ideolojisi güncellenmiş Süslenmiş, daha albenili hale getirilmiş Rus emperyalizminin modern şekli. Awrasyýaçylyk. Putin de sever Awrasyýaçylygy. Şu anda Russiýada Awrasiýa partisi bar. Uzun sakally saçly bir tane bir herif bar. Aleksandr Dubin sanyrsam. Awrasyýaçylygy savunuyor. Awrasyýaçylygyň amajy ne? Awrasyýaçylygyň amajy Rus hegemoniýasyny mümkin olduğu kadar Awrasiýa jografiýasynda ýaýmak we saglamlaşdyrmak rus hegemoniýasyny. Ruslara görä Awrasiýa jografiýasy diýo bizim jografiýamyz. Biz Awrupaly değiliz diýo ruslar. Biz Awrupaly olamaýyz diýo. Işte bakyn diýo biz Russiýanyň elit tabakasyyz. Kommunist ihtilali oldu 1917-de biz geldik Awrupaya işte okeanus ötesine batyya yani batı kültürüne geldik. Bak biz alışamadık, kaynaşamadık. Uyum sağlayamadık. Neden? Bunun nedenini de şu şekilde açıklıyorlar. Çünkü diyorlar biz Ruslar biz Avrupalı değiliz. Biz Avrasya'daki kültürlerle harmanlaşmış, kaynaşmış, böyle ortaya çıkmış kimseleriz diyorlar. Yani Rusların tarih sahnesine çıkması Kiev Rus knezligi şeklindeydi ya. O şekilde bir düşünce var bunlarda. Avrasyacılığın Turan'la ne alakası var diyebilirsiniz. Avrasyacılığın Turan'la çok iyi alakası var. Çünkü bu Avrasya coğrafyası dediğiniz bölgede en çok yani Rusların denetiminde, kontrolünde tutmak istediği bölgelerde en çok yaygın olan millet Türk dilli halklar. Dolayısıyla Avrasyacılığı insanların kafasına sokabilmek için, insanlara kabul ettirebilmek için Avrasyacılığı Turancılıkla bir bütün duruma getirmeniz gerekiyor. Ve burada Avrasyacılığı savunanlar da şunu diyor. Diyor ki işte e, Rusya'da çok aslında Rusya'da çok Türk kökenli halklar var. Siyasetçiler, aydınlar, elit tabakadaki insanlar var. Biz aslında diyorlar Türk dilli halklarla iç içeyiz. Dolayısıyla diyorlar şimdi e, bu Türk dilli halklara gidip siz Rusların hegemonyasına geçin dediğin zaman hemen baş kaldırır, itiraz eder. Tabi siyasetçileri artık mankurt olmuş ama halkın içinde mankurt olmayanlar var. Tepki çeker. Dolayısıyla diyor ki biz Turan'ı destekleyelim. Ama nasıl destekleyelim? Adı Turan olsun ama bu Turan tiyatrosunun oyuncuları mankurtlar olsun. Bizim kontrolümüzde olsun. Senaryo bizim yazacağımız senaryo olsun. Senaryoyu oynayanlar da bu Turan bölgelerindeki Türk dilli halkların içinden e, çıkmış, orada eğitilmiş, yaratılmış, türetilmiş mankurtlar olsun istiyorlar. Dolayısıyla günümüzdeki bu Turan kuruluyor, gaz veriyorlar, işte Türk Birliği şöyle böyle falan filan. Mankurtlarla Turan kurulmuyor. Kurulabilir. İşte Rusların Avrasyacılık stratejisi çerçevesinde. Ama ne olur? Kime hizmet eder? Ruslara hizmet eder. Ve Bu gerçegi de kim söyledi? Dediğim gibi şu Binali Yıldırım dedi ya hani bu dedi işte bu e, Türk Birliği'nin Türk Konseyi'nin içinde dedi Rusya ile Çin mutlaka olmalıdır dedi. Yani mutlaka dedi. Yani kurucu üye gibi neredeyse böyle bir ayrıcalıkta bu birliğin içinde bulunması gerekiyor. Çin ile Rusya'nın dedi. Şimdi anladınız mı? Bu son zamanlarda yapılan, yürütülen Turan, Türk Konseyi, Türk devlet başkanları, hükümet başkanları toplantıları, buluşmaları, şu bu falan filan hepsinin şimdi esas amacını anladınız mı? Siyasi fahişelik yapılıyor. Bunun da olacağı yok. Yani siz şunu diyebilirsiniz. Ya bir önce bir bir birlik bir araya gelinsin de zamanla biz oyuncuları değiştiririz. Hani tamam Rusların bir müddet Rusların hegemonyasında olabilir. Çin'in hegemonyasında olabilir ama ilerleyen zamanlarda e, biz kendimiz yönetimi işte Kürşat gitmiş Çin sarayını basmış falan filan. Ne zaman basmış? Kaç bin yıl önce basmış? Şimdiki şartlar günümüzün teknolojisi adam oturduğu yerden uyduyu vuruyor. Yukarıdaki uyduyu vuruyor. Düşürüyor uyduyu parçalıyor. Sesten kaç kat yüksek hipersonik roketlerle sen daha ayılmadan etrafını, ülkeni, senin uydunu, senin askerini, senin havaalanını, senin sarayını, her yerini yerle bir ediyor. Ama sen de bana kaç bin yıl önceki Kürşat'ı anlat diyorsun. Yok onu anlat diyorsun, bunu anlat diyorsun. Şimdi Turan olayına gelelim. Turan hiçbir zaman bugüne kadar gerçekleşmedi. Bugüne kadar gerçekleşmemesinin, Türk Birliği'nin, Türk dilli halkların bir araya gelememesinin en önemli tek sebebi o toplulukların mankurt siyasetçiler, satılmış kimseler tarafından yönetilmeleri, idare edilmeleri. En büyük engel. Selçuklu'nun Turan kurabilecek gücü var mıydı? diye soruyorlar. Osmanlı'nın gücü var mıydı? Tamam da kardeşim güçten önce niyeti var mıydı? Niyeti var mıydı? Yani Osmanlı'nın böyle bir davası yoktu zaten. Osmanlı'nın böyle bir derdi de yoktu. Osmanlı bu taraf Batı ile ilgili, ilgili ilgileniyordu. Türkistan'daki diğer bölgelerdeki Türkler perişan vaziyetteydi. Onlarla ilgili bir doğru düzgün siyaseti yoktu yani Osmanlı'nın. Selçuklu da ikiye bölündü. Doğu Selçuklu, Batı Selçuklu. Yine birbirini kemirdiler, birbirleri savaştılar. Böyle geçti olaylar yani. Şimdi günümüzde Türk Birliği'ni kura, kurabilmek için önce bizim kafa yapımızın milli düşüncede olması lazım. Türk halklarını idare eden siyasi görevlilerin, devlet, hükümet başkanlarının mankurt olmaması lazım. Taşıma suyla değirmen dönmüyor. Yani gerçekler hoşunuza gitmeyebilir. Gerçekler acı olabilir. Rahatsız edebilir. Ama projeleri, hayalleri, ülküleri gerçekleştiren de gerçekler, gerçek veriler. Gerçek veriler olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Tamam. Diyelim ki mankurtlar yok. Milli ruhlu, milli görüşlü, milli siyasete gönül vermiş kimseler geldi Türk halklarının başına. Tamam. Peki bu Turan Birliği'nin şimdi bir araya geldiler ya hani Turan kurulacak, kuruldu kurulacak. Bir tane soru bir tane soru bitiriyor. Hepsini bitiriyor. Mankurt olma hadi diyelim mankurtlardan kurtulduk. Normal insanlar geldi. Milli ruhlu bir araya geldiler. Turan kurulacak. Start verilecek, Turan kurulacak. Bir tane soru soruyorsun, hepsi dağılıyor. Söyleyeyim mi o soru? Turan'ın dini ne olacak? Buyurun cenaze namazına. İşte provokasyon soru. Turan'ın dini ne olacak? Bir tane ay nasıl olur falan İslam olacak, Müslüman olacak diye parlayacaklar. Çünkü ağırlık Müslüman ya. Çoğunluk Müslüman ya. Öyle diyecek. Hristiyan Türkler de var. Hristiyan Türk halkları da var. Yahudi Türk halkları da var. Peki Türklük, milli mesele, Turan dinlerden daha önce vardı. Dinler sonradan çıktı. Ama din engelini çözemezsin. Tamam. Dediler ki Hristiyan olan Türkler dedi ki tamam. Şöyle anlaşalım. Biz bu Turan'ı kurmadan hiçbir şey yapamayız. Turan'ı kurmamız lazım. Tamam. Dediler biz taşın altına elimizi koyacağız. Hristiyanları, Yahudileri ve diğerleri başka dinde olanlar diyelim. Dediler ki tamam Turan'ın yönetimi tamamen Müslümanların elinde olsun dediler. Böyle bir anlaşma yaptılar. Farzı misal. Tamam dediler. Şimdi anlaşmazlık bir nevi aşıldı gibi oldu ya, çözüldü gibi oldu. Sıra Müslümanlara geldi. Turan'ı yönetecek Müslümanlar oturdular masaya. Dediler ki diyecekler yani. Bu Turan'ın yönetimi Müslümanlara geçti de tamam eyvallah. Hangi mezhep yönetecek? Bir tanesi diyecek Sünni, Hanefi. Çünkü biz çoğunluğuz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. E Şii olanlar ne diyecek? Caferi, Hanbeli, Maliki, o bu. E tekrar buyurun cenaze namazına. Turan öldü. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yani komünist ideolojidir, başka farklı farklı ideolojilerdir. Onları bir kenara bırakın. Din konusunu gündeme getirdiğiniz anda Turan'ın cenaze namazını kılarsınız. %100. Olay bu. Şimdi Irak'ta 4-4,5 milyon Türkmen var. Irak'ta. Irak'taki Türkmenlerin en büyük sorunu ne biliyor musunuz? Birlik olamamaları. Hani Türkmenler bir olamıyor, ağzı bir deniyor Türkmenistan'da. Ağzı bir. Bir olamıyor. Bir birlik, birleşemiyorlar. Neden? İşte Taryhda bizim içimize konulan saatli bombalar bar. Bu din, mezhep bunlar saatli bombalar. Bu saatli bombalar olduğu sürece bırakın Turan'ı, bırakın Türk dünyasını, bırakın Türk birliğini bir ülkenin içinde dahi birlik beraberlik sağlayamazsınız. Ne zaman birlik beraberlik sağlarsınız? Siz siz olursanız, özünüze dönerseniz. Onun bunun dini, siyasi, farklı ideolojilerine hizmet eden mankurt sürüsü olduğunuz sürece sizden bir halt olmaz. Bu kadar net söylüyorum. Bu kadar açık ve net. Dolayısıyla şu anda sizin siyasilerinizin, politikacılarınızın Turan, Türk Birliği, Türk Konseyi, bilmem şusu busu diye size yutturmak istediği şey Avrasya coğrafyasında Rus hegemonyasını Rus hegemonyasını hakim kılmak için icat edilen Awrasyacılık ideolojisi, Awrasyacılık stratejisi, projesi. Şu anda Turan Turan diye bas bas bağıranlar Türk devletlerinin devlet ve hükümet başkanları buluşuyor, şöyle diyor, yapıyor, böyle yapıyor falan filan diyenler aslında düpedüz Rusların Avrasyacılık projesine hizmet ediyorsunuz. İşin daha da trajik, daha da üzücü bir yanı daha var. Değişik üniversitelerde bilim insanı olan, hocalık, öğretmenlik yapan bilim adamlarımız var. Türkçü, milletçi, milli ruhu olan, işte Türk halklarının birleşmesini, beraber olmasını isteyen bilim adamları var. Araştırmacıları var. Strateji uzmanları var. Bunlar da gaflette. Bunlar da Rusların bu Avrasyacılık oyununun oyuncakları durumundalar. Sosyal medyaya bakıyorum. Çoğunu takip ediyorum. Paylaşımlarına bakıyorum. Boş boş sloganlar. Biz Türkçülük yaptık. Biz ülkücülük yaptık. Biz Moskov'a karşı mücadele ettik. Gençken, üniversitedeyken 80'li yıllarda Türkiye'de sağ sol olaylar oldu. Öyle anlatıyorlar çoğu. Tamam da sen onu yapmışsın. Bugün ne yapıyorsun? Bugün geçmişte karşı olduğun Moskov'a hizmetkarlık yapıyorsun şu anda. Bilerek veya bilmeyerek. Gafletten, delaletten, cehaletten diyemeyeceğim. Cahil değilsiniz çünkü. Durum bu. Sevgili kardeşler. Turan kuruldu mu? Kurulabilir mi? Kurulma ihtimali ne? Diye bugüne kadar biriktirdiğiniz soruların, istişarelerinin hepsinin cevabı bu. Sürçü lisan eylediysek affola. Mähriban doganlar, bugünki gepleşigimizi biz türkçe diline düşünýän Yrakdaky, Siriýadaky, Türkiýedäki we beýleki ýurtlardaky türkmen doganlarymyza. ýagdaýy düşündirmek üçin Türkmenistanyň ýagdaýyny, Turan diýlen zadyň hakykatdanam bir bolaýjak bir ýagdaýmy dälmi, näme üçin şu wagt bular bir Turan syýasady gümmür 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 reklama edilýär? Näme üçin? Bulaň Turan diýip, Türk geňeşi diýip, prezidentler, premýer ministrler bilen bu kameralaň öňünde edýän oýunlary bulaň manysy näme? diýip soradylar. Biz siziň gepleýän Türkmenistandaky türkmen diliňize doly düşünibilemzok. Şoň üçin hemme kişi düşüner ýaly Türkiýede gepleşilýän türkçede düşündirseňiz minnetdar bolardyk diýdiler. Şoň üçinem ynha şu gepleşigi, şu düşündirişi türkçe berdik. Şoň üçin türkçe dili ýagdaýly bolan kän gowy düşünmeýän watandaşlarymyz bar bolsa aýyplaşmaň. Eger isleseňiz men gysgaça size türkmençe şu aýdylan zatlaň mazmunyny gysgaça aýdyp berip biljek. Aslynda şu wagt Türkiýäň ýolbaşçylygynda bu edilýän Turan reklamasy ýa türk dilli ýurtlaň prezidentleriniň, hökümet ýolbaşçylarynyň bilelikde bu kameralaň öňünde oýnaýan oýnunyň aslynda ady ýewraziýaçylyk. Bu ýewraziýaçylygam 1917-nji ýylda Russiýada gyzyllar, kommunistler hökümet agdarylyşygy edip, döwleti, hökümeti ele geçirenden soň, Russiýaň elit gatlagy, şo wagtky öňdebaryjylary bular Günbatara gitdiler. Günbatara giden Russiýaň elitasy hiç wagt Günbataryň mentaliteti bilen, ýaşaýşy bilen, gymmatlyklary bilen hiç wagt şolara neme edibilmediler, uýgunlaşyp bilmediler ýa bir utgaşyklylyk, şo garmoniýa hiç zat bolmady. Ondan bular öwrenişibilmediler. Ondan şeýle karara gelindi, Ruslaryň günbartadaky elitasy biz ýewropaly däl ekenik, biz indi bular biz aziýalam diýibilmeýär. Sebäbi aziýaly däl-de. Aziýaly diýse, özüňiz bilýäňiz, bu Sowet Soýuzy döwründe kemsidilýärdi. Orslardan başga halklar kemsidilýärdi, özüňiz bilýäňiz. Gara näme diýip, kemsidiji söz aýdýarlardy. Ol düşünje bar olarda, hiç hili gürrüňsiz o aýrylmaýar o düşünje. Şoň üçin indi olar gara diýen adamlary ýaly özlerini gara kabul etdiresleri gelenok. Ýewropaly ýalam bolubilenoklar. Ortada galansoňlar näme bolýar? Bular diýýärler, täze ideologiýa döredeliň, ýewraziýaçylyk. Ýewraziýa regionynda, materiginde ruslaryň gegamoniýasyny, şolaň häkimiýetini ýola goýmak üçin şeýle bir ideologiýa alnyp barylýar we günümizde häzirki döwürde şol ideologiýa Turan ýa Türk birligi, Türk dünýäsi, Türk konseýi, Türk geňeşi eýle-beýle şu zatlar bilen maskirowka edilip, maska, galkan höküminde ulanylyp, aslynda işiň arkasynda ruslara hyzmatkärlik, ruslara baknaçylyk synanyşyklary, orslary halaýan, orslara simpatiýa duýan mankurt sürüsini, jemgyýetlerini, halklaryny, döwletlerini döretmek proýekti amala aşyryljak bolýar, synanyşyk görýärler. Ýalňyz gurt ýazýar görýän, ýalňyz gurt, men häzir saňa ibereýin. Sen gel. Bu taýdan hiç zat ýazma. Gel häzir bärden seň bilen bir jedelleşeli şu temada. Türkçe aýdyp bolduk. Şoň üçin indi türkmençä geçýäs häzir. Men ýalňyz gurda iberjek. Häzir bir munt mähriban doganlar. Bakyny eger eli degse neme aljak ýaýyna. Şoň üçin Baka men häzir çakylyk ibereýin. Baky gelsin. Men bärde ekranda paýlaşasym gelenok, sebäbi bolar bolgusyz adamlar girip bilse bilmese akyl satjak bolup kelläni agardýarlar, şonuň üçin gyzyldan gymmatly wagtymyzy olar ýalaky bolgusyz synanyşyklara nem etmäli. Baky men saňa whatsappdan iberýän. Wagtyň bolsa gel. Häzir nirdedi Baky? Hä, ine. Iberdim saňa Baky. Mähriban doganlar. Teswirlere geçýän. Aýyplaşmaň. Risk salam diýýär. Risk sagja bol. Bu günki temamyz orslaryň Ýewraziýaçylygy, Ýewraziýaçylyk, Ýewraziýa strategiýasy, ideologiýasy, Ýewraziýaçylyk ideologiýasy mankurtlar üçin Turan ýa-da Türk geňeşi boldumy? Şoňa öwrüldimi mankurtlar üçin orslaň Ýewraziýaçylygy diýen temady. Türkçe, türk dilinde gepleşýän dünýä türkmenleriniň wekillerine maglumat berdik. Häzir bolsa Türkmenistanda gepleşilýän türkmençede teswirçiler bilen pikir alyşyp, soň jemlemekçi. Baky sen näme diýseň şony gel bärde diý. Azerbaýjandan gardaşymyz salowmaleýkim türkmen türk gardaşlarym diýýär salam gardaş Olga hemmelere salowmaleýkim sagja bol Ramazan juma herkese iyi akşamlar Arkadaşlar diýýär, sag bol. Azerbaýjandan gardaşymyz mankurtlaryň diktatorlyk birligi geňeşi diýip gülýär, edil özi. Şol. Ramazan Juma Devlet abi bizim Türkmen milleti geçmişinden 27-28 sene içerisinde hiçbir şey değiştirmedik millet nasıl oldu da Turan kurmayı başarırlar diýýär. Gaty dogry. Azerbaýjan, meselen, rus, belarus aýylaryň diktatorlyk birligi Ýewrasiýasy diýýär. Dogry. Ramazan Juma atly Turan zamany hiç ýerde görmedik hem duýmadyk millet Turany arzuw ederek, haýal kurarak ýaşaýarlarmyş. Ýagny tamamen haýal ürüni. Tamamen arzuw-hyýaldan ybarat utopiýa diýýär. Azerbaýjanly doganymyz Erdogan durşy bilen diýýär, jöhitleň diýýär, hyzmatkäri diýýär. FETO ýaly diýýär. Ramazan Juma, Ýagny demek istedigim bu gün ne ýedigini bilmedik watandaşlar ýaryn onda ne iýejegini-de bilmez demişler abi diýýär. Azerbaýjanly gardaşymyz Elham Ilham Aliýewiň nämesi ermeni zat diýjek bolýar. Bir tarapy ermeni, bir tarapy kürt diýenler bar, bilemok, kim bolsa şo bolsun, näme bolsa şo bolsun. Diňe öňe. Giç ýaşaý Döwlet aga eziz halkym diýýär sagja bol. Za spravedlivost Veçer dobrogo dorogiýe sluşateli i weduşiýe diýýär sagja bol. Seň orslaňa birazjyk degdik bu gün aýyplaşma. Liberty geldi. Salowmaleýkim doganlar giç ýaşa hemmä. Bu gün türk dilinde Turany seljerýän ekenik diýýär. Hawa Liberty ömrüň uzak bolsun. Salam hemmelere diýýär. Han brat kimden Kormaly. Nämäni kormaly düşünmedim. Liberty agam men öz pikirimi aýdaýyn bir döwlet bir gurama birleşige goşulanda esasy ykdysady bähbit göz öňünde tutulyp medeni we taryhy baglara salgylanyp birleşýäs diýeniň bilen Turan bolanok diýýär. Ömrüň uzak bolsun gaty dogry. Iwan Grozny salam Döwlet Baýhan watandaşlar şu wagt boşadym işimden diýýär ömrüň uzak bolsun Iwan Grozny Hawa Allah kuwwat bersin hoş geldiň Baka men çakylyk iberdim Bakyň sypynsa eli boş bolsa geler käbir sebäplerden bu gün ir etjekdik edibilmedik. Hatda soň süýşüren wagtymyzda-da başlabilmedik, bagyşlarsyňyz. Çagalar bilen, goňşular zatlar bilen kynrak bolýar. Tehniki säwlig-ä ýokdy bu gün Hudaýa şükür. Liberty, Türkmenistanyň bähbidine boljak esasy zat beýleki türki halklardan onlarça ýyl yza galan jemgyýetiň ösüşi tizlener diýýär. Gaty dogry. Azerbaýjanly doganymyz Yslam dini zorluk dini däl, gardaşlyk, birlik we beraberlik dinidir diýýär. O şeýle ýöne yslamyň adyndan hereket edýän wahhabistleň, terroristleň, ekstremistleň edip ýören zatlary, kelle kesişleri hiç o zatlary ýada düşürenok. Yslam dini mezhepsizdir we täk Allalyk dinidir ebediýetden diýýär. Romeo Romeo Russiýa her zaman güýçli we güýçli bolajak diýýär. Dilegde bol. Arzuw et. Aleksandr Dugin demişken diýýär. Adamlarda ordu bar, ýagny adamlarda goşun bar, Russiýada goşun bar diýýär. Bizim-de Allahymyz bar. Hadi bakalym diýýär-ä. Azerbaýjan, lanet olsun türk dünýäsini aldatan ýalançy diktatorlara hemişe inşallah diýýär. Baky ýalňyz gurt, Türk geňeşiniň öňündäki päsgelçilikler birinji din, ikinji näme? Başken, başkan, başlykmy? Üçünji finans, öňümizdäki problemalar. Şu üçüsi bolmajagynyň alamaty şol Baky. Din bar başkan halkdyr finans ýok ýerinde Allah rahmeti bardyr diýýär. Ýalňyz gurt emma türk geňeşi guruljakdyr gaçjak ýeri ýok muň emma ýene 20 ýyla çeker diýýär doly hakyky manyda bolmagy üçin diýýär. Ylalaşýan. 20 az bolýada. Azerbaýjan gardaşymyz Türk geňeşi ýok ýalan Turan ba bir andaja inşallah diýýär. Ýalňyz Kurt, Baky, Turan başga Türk geňeşi başga bişeý ýanylmaýalym. Turan başga Türk geňeşi başga diýä nemetmeýälim ikisini çalyşmaly diýjek bolýa. Baryp direýän ýeri şol bir zat şoluň. Şoň üçin. Salam Garajaoglan. Baky senden jogaba garaşýan. Senden geljek jogaba görä men nemäni tamamlajak. Efiri. Şoň üçin maňa jogap ber. Düýnem men efirden çykamdan soň men boş diýýän. Efirden çykamdan soň. Täzeden efire girmäge ýagdaý ýokdy. Şoň üçin aýyplaşma. Evet sayın seyirciler. Türkmenistan'daki Türkmence ile de kısaca özetlemiş olduk. Ee, bir de yorum yazan vatandaşlar var. Onların yorumlarını ekranda gösteriyoruz. Bu bizim canlı yayın yapma şeklimiz. Baky geldi. Alo, salam aleyküm. Waleýkim essalam Bakyjan. Gowumy? Şükür şükür ýaman da. Hany jedelleşeli seň bile. Ýaman keýp edip garaşýanlar bar. Şeýdip elini owkalap bilýäňmi? Aýamyň içi gijeýär diýip. Hamala şundan bir pul düşäýjek ýaly. Ha, dogrudyr. Hawa. Hawa. Indi Hawa, ber soragyň bar bolsa Döwlet aga. Hawa, sen menem goşulaýyn diýdiň-ä. Sen Ýa aýdýaň. agşam näme edipdim öyle? Hawa, sen aýdýaň. Şu neme diýýäň, düýnden galan soraglaram bar saňa. Ilki şol düýnden galan soraglary öwrenelim. Senden soraýyn-da men, bolýamy? Indi sora sora Döwlet aga, gürrüň ýok. Baýram Allalyýew bilen baglanyşykly näme habar, näme maglumat? Baýram Allalyýewi Allalyýew çykandan soň Baky şoň bilen habarlaşdymyka? Bakyň Baýram Allalyýewiň başdan geçirýän ýagdaýlary bile baglanyşykly maglumatlar bamyka? Diýip, Iwan Grozny sorady. Ýalňyşmaýan bolsam. Iwan Grozny, soragyňy gaýtadan ýazsana gaýrat edip. Baýram çykandan soň diýýär, nemeden çykansoňmy şu ýabanjylar şubesinden? Hawa, hawa, şo deportasiýa merkezinden. Hawa, ondan soň görüşdimem men. Jaňlaşybam durýas biz Baýram bilen. Häzir Baýramyň ýagdaýy nähili, gowumy? Operasiýadan çykdy, häzirlikçe gowy. Inşallah gowy bolýar. Üç, üç operasiýa diý, üç operasiýa daýyň geçirmeli bolaýmasa diýýärler, şo dogrumy? Hawa, onusy dogry ýöne. Sebäbi bilinden neme-de zelel alypdyr-da. Wah, bil döwülmändir dämi? Bil döwülmändir, ýöne şo bil bilen şaňak kemi kemi diýýärler-ä. Şo taýda üç döwügi bar. Şo taýynda üç döwügi bar diýýär. Bulam ýöremesinde neme bolýar-da indi? Indi şaýt edip biler, bu alty alty aý ýaly ýöre ýöremän biler. Bäh. Aý başyna gelmedik galmady Baýramyň ama. Hä? Baýramyň ama başyna gelmedik galmady diýýän-de. Hudaý saklasyn hawa şu bara men düşünilmedim. Baýrama diktator hüjüm etdiripdir. Türkmenistanyň Ýok ýok men pikirimçe on ýaly däldir. O o o hakynda gürläbem bilmen koneçni ýöne on ýaly däldir sebäbi o Polislerem gözläp oturylan zady üstünden neme edip bolmaýar, gürläp bilmeýär. Ýöne onýa bir zat garaşamok men. Ýa, bu syýasy bir neme däl diýýäň. On ýaly Syýasy dälmikä diýýän motiwi ýok mende. diýýäň muň, şeýlemi? Ýokdur. Bu meň şahsy öz görüşim, on ýaly däl. Häzir indi toşny aýdyp bilemok, sebäbi polisler ony araşdyryp otyr-da bu mesele hakynda. Ýöne on ýaly bir zat garaşamok. O aýdylyşy ýaly häzir halkyň dilinde aýlanyp ýör-ä, maşyn bile yzyndan basjak boldy ýene bir zat. O taýda adam özi Men ony o eşitmedim. Olar adrenalin ýaly bilen gürrüňem aýdylýarmy? Yzyndan Hawa, maşyn on bilen. ýaly üstünden basyp geçjek boldy, gaçdy, ýene bir zat etdi zat diýip, adam gaçypdyr ýöne, o dogry-da, ýöne o o anky adrenalin bilen birem adamyň özem öňdenem gözlenip, aranyp ýören adam eken. Oňam baýrama Ýa gabat bularam aradan geläýşini. çykarma. A. Oňam baýrama gabat geläýşini. A indi dünýä kiçik Şübheli. ýerdir. Hakykatdan hem şübheli ýagdaý. Bolýa indi onda nämä geçeli? Ony Baýram gürrüň berer özi inşallah. Nesip bolsa Allah şypa bersin. Sen Baýram Baýramam tanaýaň, Atajanam tanaýaň. Baýram bilen Atajanyň arasynyň bozulmagynyň, arasynyň açylmagynyň umuman aktiwistlige, il-gün bähbitli edilmeli işlere nähili zyýan ýetirendigini düýn biz düýnki efirimizde aýtdyk. Seň pikiriň näme? Näme üçin şu senem şol öňdebaryjylaň biri-dä şol komandadaky esasy öňe çekýänleň biri senem. Şo Atajan bilen Baýramyň agzala edilmegine, şo ikisiniň arasynyň açylmagyna nähili baha berýäň? Şuny ýaly aýdaýyn Döwlet aga, o Serediň Gyzylalma dernegi gurulmanka men öňem aýdypdym-a bir gezek. Hakykatdanam güýçli işläp otyrdyk. Hawa, o gumanitar gumanitar işleri, ynsanperwerlik işleri ol her kimiň başarabiljek işi däl baky. Soň ýene şo öňki aýdyşym ýaly Kemine bir ýerden gelensoň şular hemmesi dagyldy. Bir bärde Baýram ýa-da Atajan däl. Ondan başga näçe kişi bardy o taýda. Näçe kişi 20 20-den hem gowrak adam bardy hatda. Şolaryň hiç biri galmady. Hatda şunuň ýaly galma galmadam däl. Bir-birine duşman ýaly bolup aýryldylar soňunda. Ol onam düşüneli. O sadece salam salama da ýer goýman aýrylanlar bar aramyzda. Şol Merdan Muhammedow diýilýän şol Kemine lakamly şoň eden şoň roly boldumy şu agzalykda? Şoň roly boldy owa. Uly roly boldy özem. Sebäbi o ony diýdi, bu muny Ýekeje diýdi. adamyň Sakgyz şolar ýaly. ýalaky roly, şolar ýalaky zyýany ýetip bilýär hä? Ýetip bilýär, ýekeje adam imperatorlygy ýykyp bilýär gerek bolsa. Beh, ýaman güýçli Taryhymyzda eken bar o onda. taryhda. Da, näme diýýär, desant gelipdirmi Türkmenistandan? Hawa şo Türkmenistandan desant gelipdir, Türkmenistandan ýörite adamlar gelipdir zat diýilýär. Dogrumy şo gürrüň? Türkiýe indi şuny ýaly aýdaýyn Döwlet aga, desant geler, gelmez däl. Ýöne şu şekilde, öňdenem bar. Meselä bu Antalýa tarapynda bar Türkiýäniň. Ýöne olar o birine äkitmek üçin, zat üçin gelen desant däl. Olar bärde özleri uçebka geçip eýitim görüp ýören desantlar bar. O türkleriň Bordo Bereli timini bilýändiriňiz. Özel hareket timi. Praktika. Owa şo taýda okap ýörenler bar, soňam eýitim alanlar bar, olar öňdenem bar. Ýöne Türkiýä gelip-de operasyon ýapjak nemesi ýokdur desantyň. Türkmenistanyň desanty däl, başga ýurduň hem desanty gelip bilmeýär. On ýaly gelip elini goluny sallap operasyon edip bilmeýär. O Russiýada bolupdy ýöne. Russiýada edýärler ony. Türkmenler, türkmenler. Ýöne Türkiýede etdirmeýärler. Türkiýe hökümeti oňa izin bermeýär. Sagja bol Ufuk Keýmir Salam aleýkum Almaniýadan Gardaşlar diýýär Almaniýadan. Waleýkim essalam. Menem Almaniýada. Has ýakyndan salam saňa. Bakuş taýda bir saňa sorag bar. Iwan Grozny Baky sen. Öňki bir çykyşyňda fewralda Türkmenistanda saýlaw bolar, Serdar prezident bolar diýipdiň. Şol pikiriňde häzir galýaňmy ýa pikiriňi üýtgetdiňmi diýip soraýar. Men şo pikirimde hälem, men üýtgedemok. Serdar prezident bolýar. Ýöne näme diýer size? Häzir Berdimuhamedow aldy Türki Türki Keneşiniň nemesini, baştutanlygyny. Düşünmedim. Türki Keneşi bar häzirki. Türki Cumhuriyetler Birleşigi. Hawa. Şoň baştutanlygyny häzir Berdimuhamedowa berildi. Sen oýun edýäňmi, degişip aýdýaňmy? Ýok, şoň baştutany häzir Berdimuhamedow. Türkmenistana berildi. Hatda Türkmenistanda ikinji ondan soň iki sany paçte maslahatam boldy. Türki Keneş maslahaty boldy. Indi Ýok, bu bärde bular gowy bir Türkmenistan neme doly bolýar oňa. agza däl-ä, Türkmenistan synçy höküminde gatnaşýar. O nähili Türkmenistan häzir doly baştutanlyk edip doly bilýär? agza bolup başlady. Doly agza boldy. Hany bitarap döwlet bitaraplyk statusy päsgel Ýok. berenokmy? Indi o galdy, ony öňem aýdýartym, o neme kagyzyň ýüzünde. O indi geçdi o nemeler. Sebäbi ýalňyşmasam 128 sany kontrata gol çekişdiler öýdýän-de. Ýalňyşmasam. Türkmenistan bilen Türkiýe. Ýa Türkmenistan 128 sany şo Türki bileleşigine neme şart goýdy. Hatda neme-de Türkmenistanda neme-de guruldy. O San köşküniň öňünde bolmalyka diýende, ýalňyşmasam şo ýa-da prezidentiň köşküniň garşysynda bir 6 uçak pistli neme köşk salyndy şo türki keneşi üçin. Turan köşküni şo taýa neme etjek bolup. Gurjak bolup saldylar. Bäh. Ýa ondan soň Aýylganç zatlar gürrüň berýäň Baky. Berdimuhamedow neme-de ilan etdi. Eger Türkiýe biri savaş ilan etse, bizem savaş ilan ederis diýip. Onam açyklama ýapdy. Onda Siriýa bilen uruşsa Türkmenistanam goşulmaly. Onda bitaraplyk diýlen zat galmandyr-da. Ýok, galmady. Men size öňem aýdyp gelýän. Bäş-alty ýyldan bäri bitaraplyk diýen bir zat galmady. Sebäbi häzir ine şu taýda biz siz bilen düşünişemiz. Türki Keneşi başga, Turan birligi başga bir zat. Häzir Turan birligi hakynda söz ýok. Häzir Türki Keneşi hakynda gürrüň gidip otyr. Sebäbi Turan birligine öňümizdäki ýyl ýa-da 2023-de neme Turan birligi gurulýar. Häzir Türki Keneşi bu nähili diýer size ine Awrupa Birligi bar, birem NATO bar. Hawa. Eşidilýärmi sesim? Indi Awrupa Birligi e, Türki Keneşi diýip düşüniň. NATO Turan Birligi. Ine şony ýaly düşünelim. Häzir Turan Birligi gurulmady. Häzir Türki Cumhuriyetler Bileleşigi guruldy. Bu taýda finans tarapyndan, ykdysady, syýasy taraplardan näme? Baky meň kameram doňdy häzir bir minut. Syýasy we ykdysady tarapyndan neme etmek üçin gurlan bir neme bu häzir Türki Keneşi. Ýöne ileride inşallah bir ýyl ýa-da iki ýyldan bu Turan birligi-de gurlar. Onuň üçin üstünde görüşilip otyr, ýöne şuny ýaly aýdyp bilýän. Üstünde häzir onuň hem iş gidip otyr, Turan birligi hakynda-da. Olam iň gysa wagtda boljak. Şoň aratapawudy näme? Türk Geňeşi bilen Turanyň arasyndaky, Turan birleşiginiň arasyndaky aratapawut. Şony düşündirsene maňa. Indi Turan birligi diýeniňizde Döwlet aga şu şu neme gelýär. Waýenny tarapyndan düşünelim. Askeriýe tarapyndan neme edelim. Türk Geňeşi bolanda uje Türki Cumhuriyetleriň Bileleşigi, mesela Awrupa Birligi ýaly öz aralarynda wiza nemesi, wizasyz giriş-çykyş, ondan soň. Alyş-beriş nemesi ýa-da ne bileýin häzir size şuny ýaly aýdaýyn. Türkiýäniň Türkmenistanyň dogal gazy mesele Türki Geňeşi gurulandan soň Türkiýe indi Irandan alanokdan Türkmenistandan almana başlady. Ýa-da ertir bir gün ine öňümizdäki ýyl ertir bir gün diýelim Ýewropa satylmana başlaýar. Türkmenistan dogal gazy Ýewropa satylmana başlaýar. Ine bu Türk Geňeşiniň nemesi. Ýa söwda bileleşigi diýen ýaly bir zat diýende mesela iň gysasy. Sen e, Türk bileleşigi ykdysady nemede diýjek bolýaňmy? Aýratynlykda. Özboluşly ykdysady bir birleşik diýjek bolýaňmy? Hawa, häzir şo. Hä, bu Türk Turan birligine ykdysady. Hawa, Turan bolanda näme onda? Turan, Turanyň nemeden näme tapawudy bar? Türk geňeşinden. Turan e, şunu alaydım. Polna waýenni tarapyndan düşünün Turan birligini häzir. Soňam Türk geňeşinde mesela aýdyşym ýaly bu Avrupa Ýewropa birligi ýaly. Ýöne ine Ýewropa birliginiň içinde-de Ýewropa Hemme ýurdy ýok NATO-da ýalňyşmasam. Hawa. Hawa, hawa, hemmesi ýok. Dogry. Hawa. A Türk geňeşinde-de şon ýaly bolýar. Meselem, Majaristan, Pakistan goşulýar. A Turan birliginde goşulmaýar olar ýöne. Turan birliginde uje waýenny tarapy ne 7 sany Türki Cumhuriyeti barmy? 7 sany Türki Cumhuriyetiň waýennisi birleşýär. Düşündim seret Baky. Häzir şo Türk geňeşi diýýäniň onda nämä meňzeýä-de? Şo orslaň ýewraziýaçylyk diýýän proýektine meňzeýä. Aslynda şo proýekt diýýänler bar, sen şoňa goşulýaňmy şo düşünjä? Ýok, oňa goşulmaýan, sebäbi şunda bir zat bar. Türk nemesi Türk Keneşi näçe ýüz ýyllyk proje plan bu. O ýaňy ýakynda ýa düýn çykyp ert bugün edilen bir iş däl bu. Näçe ýüz ýyllyk munuň üstünde bu Türkmenistandan hem Türkiýeden hem idam edilen adamlar bar. Hatda bilýäňiz bu kim däl Türkiýe bilen Türkmenistandan şu iki kişi tutulyp idam edildi. Biri Türkmenistan gurujysy. Ruslar tutup idam etdi ikisine. Gaýgy Satabaýew bilen Nedirbaý Aýtakow diýýäň. Soňam o türk bar bir sany. E, Türk bar? Ay Ýyldyz teşkilatynyň nemesi gurujysy. Atatürk bilen bile işlän adam. Häzir durun. Atatürk bilen bile işlän Zeki Welide Toganma? Ýok, ýok, ýok. E, e, nämetçi? Ady ýazma çykyp otyr. Interes ady bar özüniň. Ay Ýyldyz teşkilatyny guran adamdyr. Ismail Gasprinska diýen alsyň. Ýok, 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 ýok. Birinji o Gaýys Atabaýew neme edilýär. Ä birinji Türkiýedäki bu tutulyp idam edilýär, ondan soň özem Orta Aziýada tutulyp idam edilýär. Ondan soň hem Gaýys Atabaýew yz ýanyndan. Sen hä, hä, sen nämäni diýýäň? Häzir dur. Enwer Paşany diýýäň. Enwer Paşa. Enwer Paşany diýýän. Düşündim. Şolam da şolaram Türki e, Turan birliğini gurmak üçin işlän adamlar mesele. Onu ýa seretseňiz, o näçe ýüz ýyllyk neme bar bu Russiýanyň Awrasiýa projesinden gaty irmikä diýýän. Hmm. Ne aksakgallardan gelip oturan bir zat da bu. Ýöne aksakgallardan gelýär. Ýöne häzirki aksakgallar Kanyş hiç kim ylalaşmaýar. O aksakgal diýende aksakgally ýaşululardan gürrüň edilmeýär. Ýani derin döwlet diýip neme diýerler, ima edilen bir neme bar, örgüt. Şu Iwan Grozny ýaman gowy bir zat soraýar. Men şuny sorajak boldum. Ýöne Iwan Grozny sorapdyr, şonuň üçin ikimiziň soragymyz birleşdi. Şuny senden sorajak. Şol çekilen kontraktlaň içinde türkmen halkyna peýdaly kontrakt bamy diýip soraýar senden. Aslynda şuny ýaly aýdaýyn. E, bar, peýdaly bar. Ýöne kazy ýüzünde bolaýmasa häzirlikçe. Ýöne aslynda hemmesi hem türkmen halky üçin peýdaly bir zat. Mesele ne tolko türkmen halky üçin, türki şo ýedi ýurt üçin hem şo taýdaky goşulan ýurtlaryň hemmesi üçin peýdaly bir zat. Näme üçin? Mesele wizalary galdyrmaly diýýär. Birinji şartlardan biri. Ýöne wizany galdyran barmy? Ýok. Häzir Türkiýe galdyrmana razy. Ýöne Türkmenistan etmän biler. Ondan soň özara alyş-berişler diýýär. Halklar mesele o indi bir iki ýurduň, iki hökümetiň bir nemesi bardyr, biznesi bardyr, bazary. Birem siwil halkyň bazary bardyr. Özbek Özbekistanlaň edişi ýaly, meselem, dünýä nirinden alyş-beriş edip bilseň et diýýär Özbegistan prezidenti açyk-açyk diýýär. Söwda tijaretine. Türkmenistanlaňkyda-da şonuň ýaly. Ondan soň Türkmenistan halkyna mesele peýdasy bolmaz ýaly bir zat däl. Türkmenistan dogal gazyny Ýewropa geçirjek bolýarlar. Ondan soň bu Afganistan, Pakistan, Hindistan projesini ýene täzeden işletmäne başladylar meselem. Ýöne ony indi Türkmenistanyň başyndaky oturan adam öz kisesine hem urjak, döwletiň kasasyna hem goýjak. Bu ortada bilinip oturan bir zatdyr. Ýani nirä goýjagy belli. Halka ýetirmejegi, halka siňdirmejegi belli diýsene. Şony halka ýetirse, onda Türkmenistan peýdasyna bolýar. Häzir şuny ýaly aýdaýyn men size, ýurduň ösüşi iki şekilde bolýandyr. Bir ýurduň ösüşi bar, birem pardon, bir ýurduň ösüp halkyň çöküşi bar, birem halk bilen bile ýurduň ösüşi bardyr. Ýöne bizdäki birinjisi, ýurduň ösüp halkyň çöküşi bar bizde häzir. Şony halk bilen bile össe, o başga gürrüň. Düşnükli. Baky Liberty ýazýar, Ýakynda geçiriljek saýlawlarda Türkiýede hökman ses berer ýaly göçme saýlaw topary ugradylar. Gözboýagçylyk üçin sorag diýýär. Saýlawyň netijesine azda-kände täsir edip bolarmy Türkiýeden diýip soraýar. Erdogan gidýär, Erdogan gidip barýar, ýok Erdoganyň soňy ondan soň Erdogan gitse türkmenler näme eder, bärde ýabanjylar näme eder? Size iň gysga şuny aýdaýyn Döwlet aga. Erdogan gitsin, gitmesin, galsyn. Maňa sorasaňyza gitjek gitmez häli. Öňümizdäki saýlawdan gazanar. Bu men öz şahsy pikirim. Ýöne Erdogan gitse-de, gitmese-de indi öňküsi ýaly bir neme ýok. Türkiýede-de uje neme bardyr. Mesele bu gürrüňde size şuny ýaly aýdaýyn mesele ýewreýleriň nemesi bar. Israil. Ondan soň Angliýa, Russiýa, size ýene Amerikan derin döwletleri bardyr. Haýsy prezident gelse gelsin, haýsy prezident gitse gitsin, öňünde 200 ýyllyk, 100 ýyllyk proje bar, şo proje gitmelidir. Gelen prezident sagjy bolsun, solcu bolsun tapawudy ýok. Häzir indi Türkiýede-de şon ýaly proje başlady. Häzir indi derin döwletiň güýji öň ýokdy bu zatlar. Häzir indi güýji derin döwlet eline aldy. Häzir derin döwlet näme diýse şo bolýar. Ikinji bir näme bu derin döwleti toşny aýny biraz türkçe karışdyrjak. Aýny şekilde türki kereşine de daşarjak bolýarlar. Onam daşarlar inşallah. Onuň üstünde de bir aýry bir mesele gidip otyr onuň üçin hem. Baky. Iwan Grozny soraýan. Eger Serdar prezident bolsa, halka bir peýdasy bolarmy? Internet meselesi nähili bolar seň pikiriňe görä diýýän. O ony şahsy özüne mesele men onuň beýninde näme barlygyny bilemok ýöne şuny ýaly aýdyp biljek interneti häzirden gowulandyrmana başlady öýdýän ýalňyşmasam internet meselesini onam Türkiýeň nemesi bilen firmalaryň üsti bilen etjek bolýarlarmyka diýýän. 200 näçe million 200 näçe million dollarlyk bir proýekt durmuşa geçiriljek bolýar diýýär şo internet bile baglanyşykly. Hawa. Ýa ikinjem eger Serdar gelse diýen bir zat ýok. Serdar gelýär. Sebäbi Öz neme neme edipdir o Senagat bank daşary nemesi söwda nemesiniň başlygy edip goýdy o nämesi o. Ýani daşary işler bilen ilgilenýän bir bölegi bolýar-a. Türkmenistan Merkezi bankasynyň diş işlerine garaýan. Şoň başlygy edip goýdy. O Serdaryň geljeginiň alamatlary bular bir-bir. O belli bir zat, oň gaçary ýok. Düşnükli Baky. Iwan Grozny ýaman gowy sorag berdi. Häki şol gol çekilşilen şertnamalar bilen baglanyşykly. Elbetde kagyz ýüzünde halka peýdaly şertnamalaň bardygy belli. Ýöne şol şertnamalaram şol şertnamalar şol şertnamalara gözegçilik etjek bir adam ýa-da gurama ýa-da bir bölüm, organ ýa bir ýurt barmy diýýär şu ýaňky Türk geňeşiniň içinde. Organ bar. Ýöne aýdyşym ýaly, olar häzir bilmedim indi şu aksakgallar diýleni bar. Olar gözegçilik edýär aslynda şolaň işi. Hemme kanun emirler şolaň elinden çykýar. Ýöne şuny şuny ýaly aýdyp biljek, häzir şo aksakgallaryň başlygy ýerine getirilen adamam Türkiýede-de kän isläp duranoklar, şony aýdaýyn. Sebäbi mesela ülküjileri ýa-da beýlekileri Ikilikçi näme diýýär, ýa ikilikçi tagta zat ýaly. Ikilikçiden başga şuny ýaly bir zat aýdaýyn. Ikilikçiden başga döwlet onuň indi her adam bir ukuby bardyr. A o taýa gelmeli adam birazjyk nemedenem bilmeli adamdyr. Mesela istihbaraty bilmeli. Sebäbi oň aslynda gerekli zat şo-da. Aksakalaryň asyl nemesi istihbaratyň üstüne gurly bir nemedir o, örgütdir. Mesela Illuminati sionizm ýaly olam bir istihbarat üzerine gurly, ýöne birem finans tarapyndan bolmaly bir zat. Ýöne bärde finans häzirlikçe ýok. Baky, seň ýaşululaň istihbarat komiteti gurşy ýalymy? Aňtaw, Ýok, milli olar, halas olar ediş, milli howpsuzlyk. Olar başga häzir indi bu koneçna ýene-de aksakgallarda häzir häzirki baştutany onça bir istihbarat tarapyndan kellesi işlemeýär diýseňem, onuň aşagynda müňlerce bärde müňlerce adamyň nemesi gidip otyr. Onda şo seň ýaşululaň neme Halas ediş komitetini zadyny gurup hakyky aksakallyk edýärler eken-dä onda olar hä? Aý ýok olardan-a zat bolmaz-laý. Olaň edip biljek işi ana dagtmak bolýar, başga bir zat däl. Baky hakykat üçin, adalat üçin, adalat üçin diýen bir Nemämiz soraýar senden. Tomaşaçymyz, teswirçimiz. Baky eger Serdar prezident bolsa diýä. Sen diýä şoňa garşy bolarmyň? Ýa-da bolmazmyň şuny bir düşündirsene gaýrat edip diýä. Men şuny aýdaýyn size. Serdardan sonraky geljek prezident bar, häzir taýynlyk görnüp oturan. Ýetişdirilip oturylan biri bar. Men şoňa da garşy aslynda. Ne tolko Serdar bärde. Men aslynda şoňa da garşy. O adam mesele häli türkmen halky üçin hiç zat etmedi. Ýöne men şoňa da garşy. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistan halky häzir bu ýagdaýda wagt wagty o adamyň sesi çykman oturan bolsa, Men şoňa da protiv häzir dogrusyny neme etsem. Ýa Serdaryň gelibem o taýda oturyp sadece bir görüntü üçin oturjak zada meňzeýär. Kukla. Ýöne Serdar gelende e, birazjyk garmaşa bolup biler, ony aýdyp biljek. Nähili manyda? Indi atasy gidýär-de näme bolsa-da bilýäňizmi? Käbir ministrleriň arkasy birazjyk howa alýar. Ýagyrnysyna şemal çalýar diýýäň-ä? Hawa. Olar egilmäni dowam etmezmi indi? Ýok, Serdara gezek gelende häzir şoň nemesi gidip barýar-da, temizligi gidip barýar bilýäňizmi? Häzir Serdara gezek gelende, ştoby şolar baş galdyrmasyn diýip edilýän işler köpüsi. Meselem, häzir syn edýän bolsaňyz soňky wagt diňe nemelere, ministrlere, häkimlere diňe neme käýinç berýän diýen bir zat diýýärler. Berk käýinç berýärler-de. Hawa, berk berkinden berip, soňam berkleýärler-de. Hawa, şo şoň üçin edilýär-de. Bu öň taýynlyk gidip otyr häzir. Bä. Indi bu Serdar meselesine gelende birden Serdar meň kakamyň öňünde egilýärdiňiz. Indi meň öňümizde, meň öňümde bolsa emedeklemeli Etjek diýse näme, şolar emedeklemezmi? Men Serdara şuny ýaly seredýän, Döwlet aga. Men Serdaryň ýerinde bolsam şeýderdim. Bilgeşlinden. Kakamyň öňünde egilýärdiňiz, meň öňümde-de emedekläň diýerdim. Ýok, olar düzelýär. Sebäbi näme üçin bilýäňizmi? Şuny ýaly bir zat bar. Ine, hiç syn edýäňizmi? Öňler elini öpýärdiler. Ekran öňünde. Eşidilýär dämi sesim? Hawa. Elini öpýärdiler. Ha, soňky wagtlar elini öpmeýärler. Syn edýän bolsaňyz. Koronawirus sebäpli. Koronawirus däl. Koronawirus ol düzelmek bilen Ýok, ýok. baglanyşyk. Düzelmegiň yşaraty däl ol Baky. Koronawirusla baglantysy ýok onuň. Men saňa şuny ýaly aýdaýyn. O halkyň birleşmäne başlanlygynyň birem halkdan gorkýanlygynyň yşaratydyr o. Sebäbi şo el öpmek hakynda kim gürrüň edýärdi? Diňe Geldi Kärizow üstüne basyp, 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 hä? Iň soňunda Halkam muny neme edip başlady-a, indi azda-kän eşidilmäne başlady sagda-solda. Näme boldy? Şony häzir ekranyň öňünde el öpdürmeýändir. Öňküsi ýaly o näçe 260 gradus, ýa 360-a ýakynam eňilmeýärler adamlar syn edýän bolsaňyz. 90 häzir eňilýärler, ýöne 90 90 gradus eňilýärler öňünde. Ýok, 45 graduslyk egilseler boldy-da näme? Ýa ýene-de indi şonda ýuwaş ýuwaşdan ýokara galyp otyrlar. Baky, o Erdogan baranda gol çekişik bolanda nähili egilýärdiler gördüňmi? Hawa. Utanç beriji bir zat ýöne. Utanç beriji bir zat. Baky, Iwan Groznyý soraýar. Baky indiki soragym Kemine barasynda. Senem şolaň arasynda bolup gaýdan adam. Kemine hemişe efirde otyr. Finans tarapdan kimler üpjün edýä? Oň maşgalasy ýokmy pul ugradanokmy diýä. Maşgalasy hakynda hiç zat diýmen men oňa. Sebäbi maşgala hakynda şahsy nämä girip bilemok. Finans tarapyndan Amerikadan ugradylýar oňa pul. Kemine. Nememi? Şol prezident boljak adam ugradýarmy? Ýok. Ministr Beýlekiler. aýalmy? Hawa. Hä, şo minist şol ýekeje ministr aýal hemmesini neme pul bilen üpjün edýärmi? Häzirlikçe edýär. Tüweleme. Ýok, sen neme diýipdiň-ä, öňki gepleşikleň birinde şular ýalaky bir pul gerek boldy welin, bir ýerden gidip tapyp alyp geldi diýdiň-ä. O on ýaly neme boldy, owa, o iki gezek boldy, o bir gezegem däl, ýöne asyl indi bizim görenimiz ýöne e, elle tutuljak bir zat diýeýin. Amerikadan gelýär şonda pul. Alýo diýdimi gelýär pul. Türkmenogly pul iberenokka? O bilemok türkmen ogly ýöne ugradanok o. Men ýalňyşmasam ugradanok. Şolaň şolaň öz arasynda bir wznos tölemek ýaly bir agzalyk tölegi ýaly bir zat barmy? Nähili mesele şolaň arasynda goşulany üçinmi? Hawa şol meselem hereketde şolaň klubynda bolansoň meselem seň klubuň agzasy bize agza Ýok bolsaň ýok. bize Ol ýaly agza zat bolsaň ýok. meselem aýlyk ýa kwartalda şular ýalak tölemeli. Meselem ynha täze Türkmenistan döwletinde seni prezident etjek bolýas. Edýäs etjek bolýas däl. Men wagtlaýynça hökümediň başynda oturýan. Parlamendem ol alyp barýar. Hawa, sen geljekki prezident, şoň üçin aýlyk şunça wznos tölemeli. Sen pylan ministr, sen primer, sen näme. Her kimiň tölemeli wznosy barmy ýa ýokmy? Aziýa ýekeje bolup garaşyp. Bolýa. Karol Leo. Hoş geldiň gardaşym. Gözümiz Serediň. ýolda galdy Karol Leo. Neme Hawa. şuny ýaly aýdaýyn. Zatda Gyzalma dernegi bar mahaly şo dernege uýa bolanlar üçin bardy. Belli bir mukdarda mesele ýagdaýy ýetenden pul goşulyşma nemesi bardy. Ýöne indi dernek ýapyldy. Ondan soň bilemok ýöne hakykatda. Oňa Şu hiç zat diýip dernegiň bilmen. Ýöne ýöne şu durup Ata Watan dururkam-da gyzylalmaň ýapylyşy bilen baglanyşykly bir halka düşündiriş berdilermi? Hawa, ony aýtdylar, ýalňyşmasam aýtdy oba. Näme Ýapýas biz diýdiler internet. meselem? Men hiç bilemok, Inter eşitmedim. Hä? Biz mundan soň inter internetden neme ýöretjek işlerimiz diýdi. Has gowy, ykjam, hereketli diýip. Hä, elektron döwlet. Hawa, ondan soň bu häzirki dernegi neme ýönlendirdiler diýende. Düşünmedim. Dernek Ondan üçin soň häzirki adamlary häzirki Oguz boýuna gönükdirdilermi? Hawa. O nähili bolýar-aý? Aý boluberýär, syýasat şuny ýaly gerek edýär. O ýo, men Nuryşkaň nemäň Halmyradyň adamydygyny bilýän-de, ýöne edil olaň kontrolyna geçäýjegini tutuş şol nemäň Oguzboýy jemgyýetiniň men ähtimallyk beremokdym. Aý şony ýaly diýip bir neme wideo etdiler özleri. Hä, tüweleme onda. Onda Ata Watan gyzylanma iki diýilýäni dogry ekende. Ýa şu taýda men düşünip bilmedik bir zadym bar. Bu neme? Oguz boýy dernegi hakynda neme diýeýin? Häzirem Nurmuhammedi neme diýip çykarýarlar-da, şo taýda başlygy, başlygy, başlygy diýip aýdýarlar. Meselem, Azatlykdamy geçen bir nemede habarlarda gördüm-de. Ýöne o näme üçin boýnuna alanok indi o o dernekden aýryldym men zat diýip açyklama berenok o hiç hili. O nähili aýrylypdyr? O aýryldy-a dernekden aýryldy. Bu nähili aýryldy? Şo baştutanlygyndan aýryldy, Baýrama geçdi, awtomatiski Baýrama geçirildi hemme zat. Haçan? Soň şu Baýram çykandan soň, ýöne Baýramyňam başyndan bela eksik bolmany üçin häzirlikçe. Onda bilgeşin, onda bilgeşin şo Baýramyň üstüne desant iberenler dogry-da onda. Şol jemgyýeti şoň adyna geçiren bolsalar. Hä, Ýok, ýok. jemgyýetiň borjy zady bardymy, bergisi bardymy? Näme üçin Baýramyň adyna geçirdiler? Zaten o Baýramyň bolmaly aslynda seredende, aslynda seredende düýbüne inende o Baýrama, Baýramyň eden işidi o. Siz özüňizem bilýäňiz, başda size-de baş tutdular ony. O Baýram üçin, Baýramyň eden işidi o. Ýöne bir türli Baýramyň eline gelmedi-de bu dernek. Düýn biri bir neme sorapdy senden welin şol häzir neme ýadymdan çykdy. Şol sorag ýaňyja ýadyma geldi welin häzir ýadyma düşse ýazaryn şony. Iwan Groznyý, Milliarder Sapar aga hiç hili pul çykaranokmy bul işlere diýýän. Äý şu Sapar aga 2 million dollar ýadyma düşse gülesim gelýär. Ýok, Sapar agana sent alyp bolmaýar, sent, sent. Sentiň gürrüňini edeli-de. Näme üçin? Öz lider adam bolup lider bolup oturan hereketine neme edenokmy, kömek berenokmy? Elini şuny gysýar ýumrugyny. Gapdalyndan ýa barmaklaryň arasyndan suw aksa şonam ýalap alýar akmasyn diýip, zyýan bolmasyn diýip. Şolar ýaly ketunmy? Ine şon ýaly, ine iň gysa görnüşi aýdaýyn men size, ine şon ýaly bir zat. Ýa o bile gowy ýa-da o bile gowy ýagdaýda mahaly. Beh. Ýa men düşüp bilemok, häli bugün Kemine ýene gowy, bir tarapdan Kemine rehimem gelýär. Kemine gowy oň başda olaram az görgi görmediler. Aç ýatan mahaly adamlar iki sany dönere pul bermediler. Ony şeýdip synagdan geçendirler-de, synap görendirler-de, Baky. Soňuna çe baglymy diýip. Hawa. Ýok, ol synag bolsa bilmedim. Ol neme Kemine olaň puluna mätäç däl-ä, ol Kemine bir ýerden tapyp gelýär diýdiňiz. Tapyp gelýär-de, ýöne nämesi adamjagaz aç ýatyp ýatyp bir ýerden tapmaly bolýar-da, bir ýer bilen bazarlyk etmeli bolýar gidip. Hä, düýn biri neme etdi, senden Bakydan sora diýip haýyş etdi. Nury bile baglanyşykly näme diýdi? Nuryny men gollaýan diýdi, Baky diýdimi ýa-da Nury bile baglanyşykly Nury bilen baglanyşykly seň bir garaýşyňy sorajak boldumy nämemi? Hä Nuryny gowy görýän Nuryny gollaýan diýdi Baky zat diýip şeý diýip biri ýazdy düýn. Men men hiç kimi goldamok. Men öňem aýdyşym ýaly men Geldi Kärjiw diýip öňem aýtdym. Sen Geldi Kärjiwi gollaýaň şeýlemi? Hawa. Sebäbi şoň çykyşlarynda hiç bolmanda bir many matrygy bardy. Häzir şoň çykyşlarynda diýmäýin-de, nähili diýeýin şoňa. Ýa etkili. Garşy tarapa-da bir zat berip bilýär gürlände. Şony aýdaýyn. O siziň aýdyşyňyz nemedir? Nury ilk başda çykan mahallarynda men bir neme diýipdim. Eger şo wideony neme edip bilsek, ýene kesip goýup bilersiň Döwlet aga. Eger-de hakykatdan hem çesno işlerse, ýagny garaýşym erbet däl diýipdim. Ýöne wagt görkezer diýip aýdypdym. Şony ýa bir zat aýdypdym. Görkezdimi onnoň wagt? Wagt görkezdi ine görnüp otyra kim näme nirde. Näme näme üçin aýryldy başlyklykdan? Ýa aýtmaly boljakmykam diýýär özi. Ýo aýt näme? Serediň indi. Dernek nirde? Istanbulda. Nury nirde? Polşada. Dernegiň küti nirde? Istanbulda. Hawa. Häzir indi muňa köp kişi diýer, aý internetden hem ýöretse bolar diýip. Onda e, e, elektronik dernek gurmaly ekenler. Näme üçin? Dur, dur indi, dur, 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 dur baky, dur, dur, dur. Sen karam edýäň. Ýa. Dur indi. Dur. Elektronik döwlet bolýa-da. Näme üçin elektronik neme dernek jemgyýet bolanok? Wirtualny döwlet bolýa-da wirtualny jemgyýet bolanokmy? Ýok, indi bärde serediň dernekde wirtualnydan başga nemesem bar-da, ofisi bar, kak položno küti bar, hemme zady bar. Bir nemesi e, dernegiň e, nemesi açylyş nemesi bolmady, ýalňyşmasam. O açylyşy e, Resmi ýagdaýda mesele geçenlerde bir dernek açyldy. Dernek e, evraklaryny hemme zadyny alandan soň 40-45 günüň içinde açylyşam ber, bermeli. Resmi ýagdaýda. Bir şonusy bolmady öýdýän ýalňyşmasam. Näme üçin? Olar şol gurbanlykdamy? Bir zatda üýşmeleň etdiler, şol hem açylyş hemem üýşmeleň hemmesi birden boldy-da. Şol ýaly boldumyka? Aý ol ýaly bolmadymyka diýýän men-ä. Ýok şeýle diýse bolar durar-da näme. Ýa bolýa olam bolsun diýelim. Olam bolsun. Hadi ona-da razy. Ýöne indi dernegiň başynda duran adam Istanbulda ýog-a. Bir, ikem Baýram bu buny bir neme ýaly etdiler. Bir Baýrama zyňdylar topy. Soň Baýram alyp indi bir nemäni öz teşkilatymy toplajak diýýär, öňküleri ýene bir toplaýyn diýip öňküler bilen görüşme başlaýar welin bir görýän goltukda Nury oturyp o taýdan janly ýaýyn edip otyr. Soň Baýramam aýdýar bir ýeriň başyňdan aşsyn diýip taşlaýar ýene. Soň ýene gysylyşyk başlaýar ýene Baýrama atýarlar topy pas alýarlar sen neme et diýip. Pul gutaransoň. Pul gelensoňmyka, gutaransoňmyka? Baky, olar näme üçin Polşa gitdi? Aňyrdan gowy hereket bolýar. Owa, aňyrdan gowy hereket bolýar. Hiç kim azar berip bilmeýär. Aktiw hereket edilýär. Owa. Oň üçin. Başga kimler gitdi? E, başga bilemok, dogrusyny aýtsam Döwlet aga, menem biraz uzak galdym, ýöne şo Polşadan gowy aktiw hereket etse bolýada, sebäbi bilýäňizmi o taý neme, hemme syýasetçileriň toplanýan ýeri. Sen Myraly Garagumly lakamy bilen çykyş edýän oglany tanaýaňmy? Hawa. Şol, şolam şo Nury bilen bile gitdimi? Ýa bilemok ona Döwlet aga, şo şoňa neme edip bilmeýän. Bir zat diýsem ýalan bolar, ýöne Nurdan Nury öň gitdimikä diýende. Bir Nury aý şo bolup ýa gelýän. ýygnaga gidip soň yzyna gaýtmadymy? Gaýtdy, soň Baýram çykanda Antalýa gitdi. Az İstanbul daşynda men işim bar diýip, o taýdanam soň e, Polşa. İstanbula gelip Polşa. Hmm. Näme diýýär Ankara? Karolýo Döwlet aga Watandaşlar sag-amanmysyňyz köp wagt boldy efirlere giremok biraz maşgala ýagdaýym sebäpli biraz ýasakladylar gadagan etdiler inşallah buda geçer diýýär nämäň gadagan etdiler seň şu efirlere gatnaşmagyňy gadagan etdilermi bärde sen syýasy hiç zat edeňoga diýeňok çagyryş bereňok ýa ol beýlekiler ýaly sögeňok ýa-da prowokasiýa edeňok, öjükdireňok, ýalan propaganda alyp baraňok, ýalan sözläňok, ýalan habar ýaýradaňok. Karolly, näme üçin saňa gadagançylyk girizildi? Bu ýaman täsin. Gaty täsin. Indi onda bu Oguzboýy jemgyýetiniň, derneginiň mundan soňky ýagdaýy nähili bolmaly? Mundan soňky ýagdaýy inşallah Baýram çykar, aýaga galar. Galdygy ýerden dewam eder diýip neme edýän, umyt edýän. Dürsoltanam gitdimi Polşa? Bilemok Döwlet aga. Ola Hany gitmedi bular Dürsoltan. Bolgariýa gideliň ýöräliň serhede zat diýýälerdi. Bular nädip Polşa böküp geçipdirler onda hä? Hawa. Hä Dürsoltan gitmezmikä diýýän. Gitse elindäki o üç ýyllyk şansynam ýitirer olam. Nähili üç ýyllyk? O neme berildi-ä bu näme sygynmajylyk üç ýyllyk. Ýok ol halkara gorag berilýär Türkiýe status berenok-a. Halkara berýär ýöne oňa Türkiýe berdi. Türkiýede geçerli bir neme berildi oňa. O Polşa gidip bilmez o nemesi ýok zagran pasport bolmadygy üçin. Ýok Dürsoltanyň häzir syýasy statusy barmy Türkiýede? Türkiýede bar. Ýalňyşýan bolaýma? Sygynmajy kimligi bar-da şuny ýa diýen 3 ýyllyk. Halkara gorag diýilýär oňa, oňa status diýlenok. Meksika geçip biler islese. Zagran pasportsyz. Kömek etsene ugratsana. Ýok, kömege gerek ýok. Türkmenistan üçin Meksika wiza soramaýar. Pasport zat nemesi ýok, meselesi ýok. Kim, Meksikaňmy? Hawa. Meksika türkmenistanlylardan pasport wiza soranokmy? Soranok. Çynyňmy? Hawa, hawa, nemede aeroportda töleýäň, gümrük parasy töleýäň 180 dollarmy näme? Baryp neme edäýmeli, töläýmeli. Hawa. O taýdanam Amerika granitsa bilen geçsin, diýsin, men syýasy şuny ýaly, şuny ýaly düşündirse iki ýyllyk Amerikadanam syýasy neme alar, gaçybatalga. Soň iki ýyldan soňuny bilemok, ýöne nädip green card alyp biler, zat eder. Dokaz edip bilse. Meksika Türkmenistandan Türkmenistanlylar Türkmenistanlylar üçin Meksika wizasyz režim şeýlemi? Hawa wizasyz gidip bilýän ota bir Türkmenistan däl näçe ýurt üçin neme bar. Meksika sebäbi zat etmez. Ýöne sen jan näme diýerler? Howpsuzlygyň. Ýagny hawa jan howpsuzlygyňy özüň üpjün edýäň. Ýagny bir zat bolsa biz neme däl diýýär, jogap berip bilemizok diýýär. Sebäbi otada bilýäňiz kartellar bardyr granisada. Ýok o şeýle düşnükli-de indi şeýle bir ýagdaý bar. Sen pasporta-da gerek ýok diýdiň. Bir Türkmenistanyň watandaşy häzir Meksika aýdaly samolýoda bilet aldy. Türkler pasport kontroldan geçirermi? Indi şuny ýaly aýdaýyn. Zara pasport ýok elinde. Zara pasporty bolmanda adam bilet alyp, meselem Meksika bilet aldy. Bärden gidýär diýelim. Adam Türkiýeden çykyşda deport urýar. Türkiýe. Ýöne bu Meksika gidip gümrükden töläp girip bilýär. O toprak basdy parasyny neme edip aeroportdan girip bilýär. Sebäbi Meksikada Türkmenistanyň nemesi ýok. Konsuly ýok ýalňyşmasam. Braziliýada bar. Onuň üçin hem wiza neme etmeýär. Birem Braziliýada wiza neme etmeýär ýalňyşmasam. Soramaýar Türkmenistandan. Ýöne Braziliýa zagranpasport sorap biler, ýöne Meksika soranok. Hezillik eken-laý. Gizli taktik. Düşünen adamlar bilendir näme üçin aýdanymy. Beh. Aý Polşa gitjek diýip ýaman kyn. Aý ýakynda indi Meksika gitmäne başlarlar. Ýok olar ýaly bolsa gidibermeli näme? Olar ýaly bolsa aglap ýöreňden gideniň gowy. Bä. 2 sagat boldy. Onda şu günki efiri jemläýeli. Baky, aýtjak zadyň barmy? Aýtjak zadym Döwlet aga sen bilen Turan nemesinde düşünişmeýäs ýöne ony aýdyp biljek. Bärde Perwin neme Hesenowaň aýdyşy ýaly Baku Ankara bir diýere. Koneçne Baku näme bolsa-da Azerbaýjan biraz nemedir Türkmenistana seredeňde ösen bir ýurt. Ondan Türkiýe bilen gaty ýakyn olar dogry. Hawa, mesela Gazagystan bar, ösen ýurt. O nemelerde olaň hiç hili problemasy ýok. Mesela Gazagystanly aňsat görmersiňiz Türkiýede işläp ýören. Olar halkyna gowy seredýär. Näme bolsa prezidentler zatlary birazjyk halkynyň diýenini edip bilýär. Sebäbi olaň halkynda-da neme bar. Birlik bar. Näme bolsa birleşip bilýärler. Halky aýaklanma edip bilýär. Guramaçylyk taýdan ösen. Owa. Ýöne Türkmenistanda o zat paka Serdardan soň boljak o zatlar. Ony aýdaýyn. Baky. Mister Azat ýazýa. Baky Meksika we Braziliýa gitdim. Ikisine-de wizada, wiza-da gerek, pasportam diýýä. Ikisine-de. Meksika, Meksika ýok. Braziliýa bolup biler, sebäbi Braziliýada türkmen konsul bar. Meksikada türkmen konsuly ýok. Menem bilenimi aýdyp otyryn bärde. Sen giden bolup bilersiň, ýöne Meksika neme almaýar, wiza. Birazjygam araşdyryp görseňiz neme edersiňiz, ynanarsyňyz diýende. Sebäbi şuny ýaly aýdaýyn. Bir Türkmenistan üçin däl, Sowetskiý Soýuzdan daglan ýurtlaryň köpüsi üçin Meksikanyň nemesi ýokdur. Näme şo? Zaran pasport zat soramaýarlar aňsat. Köne pasportlar hem gidip bilýärler. Sebäbi konsul ýok, o taýda kanun nemesi ýok. O näle aýdan size? Hökümetiň hem güýji biraz pes. Ondan soň hem konsul bolmany üçin adamlar seň täze pasportyň, köne pasportyňa seretmeýärler häzir. Kipr ýaly eken onda, hä? Hawa. Ýöne aýdyşym ýaly öz janyň, jan nemäňi, howpsuzlygyňy özüň üpjün edýäň. Sebäbi o taýda hökümetden güýçli kartellar bar. Mafiýa. Düşnükli. Baky Azat Azat barada, Azat Isakow barada hiç hili habar ýokmy diýip soraýar. Dogrusyny aýtsam ýok häzir. Häzir Azatdan habar almak kyn. Sebäbi geçenlerde bir sorapdyk öýdýän, ýalňyşmasam, Döwlet aga sen soradyň öýdýän. Azadyň maşgalasyndan bize bir näil diýem. Görüşüp biler ýaly biri gerekde. Sebäbi bize näme bolsa-da häzir oň ýakynlaryndan biri bolmasa sen daşardan görüşmegiň biraz kyn bolýar. Üçünji, dördünji şahsyň üsti bilen görüşmek kyn bolýar. Sen şol nemelere duýduryş beripdiň aňyrdaky çinowniklere Azat bilen baglanyşykly. Wah. Seň duýduryşlaryňdan soň bir reaksiýa boldumy? Oňaýly ýa-da oňaýsyz, pozitiw ýa-da negatiw? Ses ýok diýeýin-dä Döwlet aga, ýöne me, bir men däl ekenim duýduryş nemeden olara. Size nähili aýdaýyn? Öz içlerindenem bir neme bar. Şu Öwez Hallyýew diýendirmi? Jinaýat gizläp ýören adam diýip. Şoňa gowy seretmeýärler ýöne. Öz elindäki işläp ýören adamlar hem şoňa gowy seretmän neme edip ýörenler bar eken. Ne şol ýaly nemeler bar ýöne habarlar. Ady meşhur eken-dä Türkmenistanda. Aý öňem meşhurdy däne bir neme däldi. Lebap territoriýasyny kontrol edip ýören adamlar diýilýär-de şol ýaly. Düşnükli. Ýene ýaňky Braziliýa, Braziliýada konsullyk ýok diýýär. Braziliýada Amerikadaky konsullyk ilçihana, Amerikadaky ilçihana seredýär diýýär. Braziliýada, Meksikada. Şo şony neme edip otyryn-da menem Braziliýada konsullyk bar, Amerikadaky e, neme büýükelçi seredýär şoňa. Hatda onuň ýerine bir ara bir sany ýalňyşmasam o ýöne pensiýa aýryldymyka diýende bir sany aýal seredipdi. Mundan bir 4-5 ýyl öň. Türkmenistanly aýal seredýärdi şo taýa ondan soň Amerika geçdimi soňam pensiýamy aýryldy şon ýa bir zat bolmaly ýalňyşmasam. Ýöne Amerika bilen Braziliýanyň ikisiniň nemesi bir baş elçisi bir o dogry. Düşündim. Düşnükli. Onda efirimizi ýuwaş-ýuwaş jemläli. Türkmen ogly, Türkmen boldy. Salam watandaşlar diýýär. Biz efir ýapýas. Türkmen oglam gelýär. Onda şu günki efiri şu taýda jemläli. Baky soňky aýtjak zatlaň Soňky sözi saňa berýän. Aý näme aýdam Döwlet aga. Häzirlikçe aýdyp biljek zadym ýene şo öňküsi ýaly dikkat ediň. Sen öňüňizde ablawa bolup biler. Soňam şu neme nähili aýdaýyn. Miting siting häzirlikçe çykmagy men tawsiýe bermeýän hiç kime-de. Mister Azat köne pasport bolanok watandaşlar wiza gerekdir diýä. Döwlet aga janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, sagja bol. Düşnükli. Bizem gyzyklanyp göreris maglumat neme edip göreris. Ondan soň şu nemäni neme edip bilerin. Häzir 128 sany neme gol çekildi, anlaşma. Ylalaşma. Oba, olaň içinde illäki neme-de bardyr. Bar, bardyr däl-de. Baky, sesiň gitdi. Olar bolup biler. Sesiň kesilýär. Indi gelýärmi sesim? Hawa. Şo ylalaşyklaryň arasynda howpsuzlyk meselesi hem bar diýjek bolýaň, şeýlemi? Howpsuzlyk temasy. Hawa. Onuň üçin öz howpsuzlygyňyz üçin häzirlikçe neme etmäň. Zaten birazjyk oturyp internetde-de görseňiz neme edip oturandyr, siz aýdyň. Beýleki aktiwistler hem häzir sessizdir syn edýän bolsaňyz. Kän bilip bilmän atlamaň diýjekdä, çukura öz aýagyňyzy sokmaň diýjekdä. Ýok, aktiwistler, aktiwistler sessiz diýýäň, olar syrkyna siňen ýaly bolupdyr-a, her kim bir tarapa gaçypdyr-a. Hä, indi serediň bir jan ýakýan bir zat bar-da, meselä ine, gidip barýaň ýurt daşyna, Sen aktiwist. Näme bolsada seň yzyňda biraz seni diňlän, seniň üçin alada edenler bar. Ýeke özüňi düşünmän aýdyp bilýäňä, meselä adamlar men hem maşgala bakmaly, işlemeli, hemem Türkiýede şunýa howp abanýar, oň üçin ýurt daşyna barýan. Siziň hem häzirlikçe sessiz boluň, ýöne habarly bolup duralyň bir-birimizden diýip aýtmak kyn däldir-ä muny. Ony hiç kime aýtman, papkanyň içinde gaçan ýaly gidip imsin. Aý, koneçno, indi menem 2 ýylyň içinde bir 5-6 ýurda girip çyksam menem ýuwaşja giderdim. Bir tarapyndan ol ýalam şübhe döredýän ýerleri bar. Meňem pasportymda amerikan wizasy, Germaniýa, ondan soň bu neme, nireli? Halmyrat Söýünowyň ýaşap ýören ýeri? Laplantiýa diýýärmi, Laplantiýa? Şwesiýa. Şwesiýanyň wizasy hemmesi bolsa menem giderin, oň nemesi ýok. Men gerçi indi aýdyp oturmaýyn, gitmek istesem giderin ýene-de-de. Ýöne diýjek bolýan şu arkandakylar näme üçin ýary ýolda taşlap giden ýaly edip gidýärler. Ine indi şu taýdan soň şular bilen ynanyp şular bilen ynanyp ýola çyksa bolarmy? Bolmajagyny biz başdanam aýtdyk-a, ýöne hiç kim ynanmady. Şoň üçin hem gözi bilen görmelidi. Gözi bilenem gördüler ýöne ola gözi bile görmek ekeni. Otyr ýerine soksaňam durşy bilen şol adama tutuşlygyna ynanmaýarlar. Fantaziýada, arzuw-hyýal äleminde ýa-da gipnozda gezip ýörlermi belli däl. Iwan Groznyý, Baky saňa senden bir haýyşym bar. Kyn görmeseň hepdede bir sapar her altynjy gün çykyş etseň, Döwlet Baýhan bilen gowy bolardy diýýär. Altynjy günler, hepdäň her altynjy güni ikimiz bile çykyş etsek gowy bolardy diýýär. Indi şuny aýdaýyn, Döwlet aga sen bilýänsiň, hem iş, hemem indi bolýar altynjy günler men-ä işlämok diýeýin, ýöne şuny bir nemeden aýdaýyn. Maňa ýakyn bilýän temalarym bolsa men goşuljak bolaryn koneçne. De mesela ben genelde Asya tarapyndanken e, biraz araştıranım üçin az çykyp da Finlandiya tarapyndan bir zat sorasaň men de bilmän bilerin mesele. Ýok, o tarapdan bir zat neme etmäge geregem ýok. Ýewropa tarapdan bir zat gerek bolsa, aňsatlyk bilen tapylýar. Özüm ugruna çykaryn, ondan arkaýyn bol. Ýok indi men diýjek bolýan bilip bilmedik zatlaryň üçin hem çykyp gürläp neme edip bolmaýada aýdyp bolmaýar halky ýalňyş tarapa çekip bolmaýar. Türkmen ogly bir zat soraýar. Döwlet aga haçan geler halk begenjek. asudalyga, erkinlige çykjak gün uly netijeler bolar ýaly zulum gören ildeşlerimiz ýeterli dälmikä diýýän. Şu taýda gaty görmäň bir zat aýdyp biljek. Ýagny gaty görseňizem o size galan mesele men açyk aýdýan. Asudalyk Türkmenistan halkyna zor geler. O köp maňa sorasaňyz asudalyk köp Türkmenistana. Näme üçin näme üçinligini aýtsam Bizim halk birleşenok ine Azat Azat ýandy gitdi. Ýa bular bizim bildiklerimiz. Ömürzak diýelim. Tam men Ömürzaka goşulamok ýöne Ömürzak konusunda siziň bilen bilýändiriňiz. Onça kän bir nemämiz ýokdur. Bir toçka barmaýar. Sebäbi men başgaça seredýän Ömürzaka. Proje e, bir proje ýaly seredýän Ömürzak Umarkulyýewiň meselesine. Ýöne Azatda mesele ýa-da ýene bir başgalarda kän neme edemok men. Nähili diýeýin size. Türkmenistan halkyna asudalyk geler zat, o zadyna kän seredemok. Sebäbi näme üçin diýende bizim bildiklerimiz göz öňümizde eräp gidip otyr. Tanydyklarymyz, bildiklerimiz. Birem munuň arkasynda Munuň arkasynda bilmediklerimiz bar. Tanymadyklarymyz bar. Internetiň arkasynda internetsiz ýer aşa ýer astyndan diýelim hereket edip ýörenler bar, ýitip gidip oturanlar bar, öldürilip oturanlar bar. Biz içli aktiw hereket edemizok aslynda. Ýa biz diýemde halk halkyň nemesinden aýdyp otyryn. E, halk Indi halkam gaty görmesin, eý, Hudaý bar, Hudaý belasyny berer, Hudaý neme eder diýip, Alla görüp otyr zat diýip, Hudaýa garaşyp otursaň, ýene bir 500 ýylam garaşarsyň oturyp. Hudaý saňa el-aýak beripdir. Hereket et diýip. Kelle beripdir diýsene. Hawa. Ä, geçenlerde şunça neme etdik. Hany Her kim öz elinde bolan nemesine, mesele, häzir garşylykly ataka gidip otyr diýip, şunça aýdyldy. Ýa hiç kimden hiç hili neme ýok. Mesele, al şu bilgini açyklap bilersiň ýa-da men şuny çykyp aýdaýyn diýip, nemeden ýok ýani şular hakynda bir gürrüň edelim, hiç bolmada bizem ifşa edelim olaň garşy tarapyň hem edip oturan işlerini diýen ýok. Ondan soň aýdýarlar, e, jenaýatlaryny açalyň diýýän ýok, dogry aýdýaň. Soň garşy tarapam neme däl, boş kelle däl, olaram kellesi işleýär. Bärde biz mesele 10 kişi şu guýudan nädip suw çekelim diýip düşünip oturan bolsak, aňyrdakylar 1000 kişi şony düşünip oturan. Birem şuny ýaly düşünelim. Aňyrdanam 1000 kişi şo hereket etjek bolýar saňa garşy. Onuň üçin men kän bir neme seredemok. Ýöne şuny aýdyp biljek. 2 ýyl bu soň 2 ýylymyz biziň. Ýa aslynda soň 2 ýyl diýende soň bir bir ýarym ýylymyz ýöne 2 ýyl 2 ýyl sürer bu. Ondan soň halk biraz oýanyp, neme edip hereket edip başlar. Oňa çenli men bir zat boljagyna düşünemok. Olam şu Berdimuhamedow gidýär, Serdar gelýär, Serdar gidýär, başgasy gelýär. Ana şondan soň uje halk biraz hereket etmäge başlaýar. Ýöne şuny ýaly bir zat bar, o hereketem birazjyk giç bolaýmasa diýen. Näme üçin diýende, uje giç bolmaz. Halka özgürlik ýene bir zat istedik zadyňy bererler. Ýöne bugün günümizde kim bar? Ine Belarus ýa Russiýa baglanyşy ýaly. Ýa-da ýene haýsy Yrakyň Amerikaya baglanyşy ýaly. Ýa-da Pakistanyň Hytaýa baglanyşy ýaly. Ýa-da sana bermeli, mesele e, beýleki Güneý Koreýa. Güneý Koreýanyň Amerika baglanyşy ýaly. Nähili swobodny ýaşaýar halk. Ýöne perdäň arkasynda başga bir güýçlere hyzmat edýär. Ana şo özgürlik garaşma şoň üçin. O halk bileleşip hereket etmese, eý men iki çagam bar, meniň maşgalam bar diýseňiz, Azadyň hem çagasy bardy, maşgalasy hem bardy. Orazyňkam bar. Hemmämizden bar. Hawa. Hawa, hemmämizde bar. Dogry aýtýaň. Ömrüň uzak bolsun. Onuň üçin. Şuny ýaly bir zat bar, söz bar, öňküleň bir sözi bar-da, Gansyz uruş ýokdur diýýärler. Ýa ölenem bolar, galanam bolar. Köpden köp gider, azdan az gider. Munam boşuna aýtmandyrlar. Köpden köp, azdan az. Biz köpmi? Biz ýeňeris. Ýöne biz häzir prostoý öz ýurdumyzyň içindäki adamlar toplasaň mesele häzir bizde şuny ýaly görýärler-de, eý, waýennylaram hökümet tarapynda, MHM hökümet tarapynda, polisiýa hökümet tarapynda zat diýip şuny ýaly seredýärler. Aslynda men size şuny ýaly aýdaýyn. Hökümet tarapynda bary-ýogy bar bolsa 5000 kişilik bir neme bar. Waýenniň sen hiç haçanam hökümet tarapynda bolmaýar. Bu waýennydan gürrüň etdigim bu soldatlardan gürrüň edip otyryn. Sen öz doganyň, dost ýaryň hökümet tarapynda däldir hiç haçanam. Polislerem zaten Türkmenistanda 22 müň sany polis bar. 22 müň polisiňem 22 müňem hökümet tarapynda däldir. Onam ýalňyşmaň. Käbir kişileriňem gepine girip soňky wagt polislere garşy ýigrenç seredilýär ýa-da bir başgalaryna garşy. O hemme ýurtda-da bar mesele. Olar zaten şuny ýa bir zat bar. Hökümet işinde işleýän polis, waýennisy, soňam istihbaratçysy ýene bir zady hökümet hökümet tarapynda işläp biler. Ýöne partiýa tutmaýandyr. Şuny ýaly aýdaýyn-da, partiýa tutmaýar. Olar halky, aslynda halka hyzmat edýärler. Ýöne biziň halk şony neme edip bilenok-da, öz şansyny özi elden gidirýär. Şolara tutup bilýäň aslynda. Aktiw hereket ýok, toplanyşyp bilemizok häli bu gün. Ýene-de meň pikirimce ýok, biraz kyn bu toplanşmak. Anca Görogla garaşýarlar, Görogla geler-de bir neme eder zat diýip. O ýok, o hikaýada bolýar. O prosto ine hemmämizem ýaşadyk häzirki eee näil diýen. Iň soň 90 94-den öňi bilýärmikä diýende, belki 94-lerem bilýärmi ýokmy bilemok. Iň soň neme şo pokoleniýalar diýeýin, ine nemede Aždar meselesinde. Aždar köçä çykanda men kän nemem bar tandygym Aşgabatda e, terrorist zat diýip şo adamlar gepine girip oturdylar terrorist diýip. Adam halk üçin çykdy bir tarapdan. E, terrorist diýdiler adama. Häzir ýene şol ýaly gürrüň bolýar Türkmenistan içinde sorasaň käbir kişiler, "Äý bular terrorist" diýýärler. Onuň üçin biraz näme ynanmaň. Bir bir iş edip oturanda her kime ynanmaň. Ýöne bir işem eden mahaly birazjyk gözleşdirip, araşdyryp, soraşdyryp görmelimikä diýýän. Bu soramakdan, gözlemekden bir zarary ýokdur, peýda bardyr. Bu näme diýýär? Bak seniň görä diýýär şu. Baky, seň pikiriňe görä, Baky, seň pikiriňe görä, şu internetde efire gatnaşyp oturanymyz hem howplumy diýip soraýar. Serediň, size nähili aýdaýyn. Türkmenistanyň näçe million halky bar? Mesele aýdaly 6 million diýelim-de ortalama. 6 million kişä türme ýetmeýär. Ony hiç neme edip oturma. O bizimkiler düşünýär-de mesele laýk goýany ýa-da dislaýk goýany ýa-da internete gireni reski tapýarlar diýip düşünýärler. On ýaly zat ýok. Sen birazjyk neme bolmasaň, mesele, tanylyp, hakykatdan hem howp, garşy tarapa howp berip biljek biri bolmasaň, seň yzyňa düşmeýärler. Mesele, izlemeýärler hem seni gerek bolsa seni takan bolmaýar. Sebäbi näme üçin sen olaram bilip otyr. Kimi kimi alan mahaly mesele ýylanyň diýä, başyny ez göwresi diýä oýnap durar diýä duran ýerinde. Kim alanda kime näme boljagyny bilýär. Mesela syn etdiňizmi? Azat gitdi. Men ezberde Azady ýylanyň göwresi bolarak görkezemok. Ýöne Azat gitdi. Öňküsi ýaly birazjyk aktiwlik ýokdur syn edýän bolsaňyz. Öňküden adamlaryň nemesi sulhy düşdi diýerlermi näme peseldi. Ruhuny öldürdiler. Ruhdan düşdi. Hä. Oýsa howpy basyldy. Owa, oýsa şuny edip bilerdi. Halk aslynda şuny etse tersine has köp hereket edip, aktiw hereket edip güýçlense, onda uje indiki gezek Azatlarda ne bileyim Ahmetmi, Mehmetmi kim başgasyny almana gorkýarlardy, eý muny alsak daha-da beter bolar diýip gorkarlardy. Häzir indi Azady aldylar, reaksiýany gördüler. Äý üç-dört gün käbir belirli kişiler sesini çykardy. Oň ýanyndanam Wepany aldylar. Ýene gördüler. Biraz sakinleşdi diýer. Yani şonuň ýaly bolunca uje näme boldy? Garşy tarap diýdi, äý boljak işi ýok-laý bularda alybermeli bir-birden. Ya bu ortadaky bar olan taktikasam bu. Karol Leo ýazýar. Ya birem gep çykarýar soň ne Türkiýe bir awtobus bir samolýot desant gelipdir diýip. Ay, bilmedim de Döwlet aga. Desant. Borlaý, ol gep gürrüňler hemişe gybatlar bar-a, sebäbi täsin gelýär. Bir samolýot desant. Ýaman fantaziýa. Ýok, şoňa hiç kim düşünmeýärlermikä? Bolýar, geldi diýelim-de, hadi geldi diýelim. Meselem, desant gelip, meselem, desanty däl, o kraly gelsin, uly gürlämok, kraly gelsin, Türkmenistan hökümetine işleýän nemesiniň karoly gelip-de meni öýümden neme etsin, operasion bilen aljak bolsun. Ýa o gider ýa men giderin ikimizden birimiz. Hä türk polisine ýa-da türk hökümetine garşy bir zat neme edemok. Olara eýwallah. Sebäbi şu mahala çenli olar meň ýagdaýyma düşündimi? Menem olaryňka düşünýän. Ýöne Türkmenistandan gelip operasion bilen meni aljak bolsa onda ýaňky aýdyşym ýaly azdan az köpden köp gider. Baky, şu taýda Karol Leo bir teswir ýazypdyr, şuň bilen jemläli indi. Aktiwistleň üstünde diýýä, uly depginde işlenýä şu wagt. Diňe maşgalaňyza basyş edip, soňam tutduryp aldyrýalar ýurda. Ýaňky aýdýan zatlaňy aýdýada. Ýörite aktiwistler üçin bir türme durşy bilen boşadylyp içindäki tussaglary başga türmä geçiripdirler Türkmenistanda diýýär. Öň siziň kanalyňyzda aýdypdym ýene ýalňyşmasam Döwlet aga. Zaten başga kanal çykdygymyz ýok-da. Hawa, türmeler giňeldilýär, täze türmeler gurulýar diýip. Türme gurulýar diýipdik. Soň şony Geldi Kärizow hem aýtdy. Hatda Geldi Kärizow şonuň suratlary bilen bile görkezdi hatda. Türmeleriň näme edilişini. O türme ýapyp ýa başgasyna göçürip transfer edip oturanoklar. Mesela Çärjewde bir 4 sany barmyka diýen türme. Onuň üçin neme ýok. Ýöne mesele bizde, problema bizde. Mesele näme diýýär bizim bir ýaşulularymyz? Ýaşulularymyz diýmäýin, Geldi Kärizowyň maňa bir aýdan gepi bar. Men oňa diýipdim-de, biz näme üçin neme Häzir birleşsek alarys zat diýipdim. Geldi Kärizow şonda maňa bir gowy jogap beripdi. Biz diýe nirde ýitirdik diýe ipiň ujuny diýe. Biz birleşip bilemizok diýe. Bak diýe birinji diýe şuny tapalym diýe. Biz nirde diýe ine diýe 2001-den diýe Şyhmyradowlar neme edildi diýe gitdi diýe. Aždar gitdi diýýär, ýene başgasy, ondan soň bilinmedik näçe kişi. Biz diýýär, nirde gaçyrdyk ki diýýär ipiň ujuny. Bizim diýýär, asyl meselämiz birleşip bilemizok diýýär. Ama näme üçin? Näme üçin birleşip bilemizok? Bir geçmişimizi görelim birinji. Biz näme üçin birleşip bilemizok? Şuny düşünip üstünde biraz işläp görmelimikä diýýär. Birleşip diýende şuny düşünmäň, eý, aktiwistler, ýaşulular bolup birleşelim, hemmämiz bir güýç, bir ýumruk bolalym diýip däl. Halk, gönül, ruhdan, psihologiski birine bir zat bolanda ylgap Birleşmäni bilmeli. Halk bolup, äý bu DWT-niň adamy, bu AWT-niň adamy, bu elektronyň adamy zat diýip ýöreseň, olam başga mesele. Gaty dogry. Dogry aýdýaň agam, halk näme hereket etse, birleşmese peýda tapmaz, çünki halkymyzyň adam gymmatlygy, sylag hormaty, imanymyz galmady. Soňumyzy Alla bilýä, esasy iman güýçlenip niýetimizi päkläliň haýyşym diýä. Sagja bol. Bütin teswirçilere minnetdarlyk bildirýän. Elleriňize güller bitsin, dert görmesin. Ömrüňize bereket. Bakyjan köp sag bol. Efirimize gatnaşyp, öz garaýyşlaryňy, maglumatlaryňy halk köpçüligine ýetireniň üçin. Ömrüň uzak bolsun, sag bol. Şuň bilen şu günki göni ýaýlymy şu taýda jemläli. Sag boluň, sag boluň. Onda şuň bilen jemleýäs, mähriban doganlar. Indiki efirlerimize çenli Köp sag boluň. Ruhdan düşmäň, göreşe dowam ediň. Edil Bakyň aýdyşy ýaly, Hak üçin, halallyk üçin, hakykat üçin, adalat üçin kim bilini guşap orta çykan bolsa, şoňa degjek bolanlarynda hemmämiz bileleşip agzybirlikde öz garşylygymyzy görkezmesek, Şoňa eýe çykmasak, şoňa arka çykmasak, ýeke, ýeke, ýekeden çöplär durarlar. Bir gün şeýdip töweregiňize seredeňizde, gezegiň özüňize gelendigini bilmän galarsyňyz. Şo ýagdaýa düşeňizde, Sizi halas edip biljek hiç kim galmaz. Şonuň üçin tijeniň, agzybirlikde bileleşip aktiwistlerimize, göreşijilerimize, ýürekdeşlerimize, pikirdeşlerimize eýe çykalyň. Azada, Wepa, Oraza we beýleki aktiwistlerimize hemmesine Ady agzalan, agzalmaýan, bilinýän, bilinmeýän bütin aktiwistlere hakykat üçin halkyň tarapynda göreşen, jepa çepenleň hemmesine eýe çykmaly, goldaw bermeli. Häzirlikçe köp sag boluň, Bakyjan, ullakan Taňryýalkasyn köp sag bol.